Onaylayalım. Блогер, как дела, братишка? Спасибо, спасибо, minnetdar. Я твой братишка с Кипра. Да, я тебя узнал, брат. Благодарю. Короче, başladymy? Başlady. Qani, посмотрим. И чё, bende sesim barmy? Barmy? Bar. Все, все, его закрывай, han. Смотри, так сделаем. Sen открытым его оставь, men kommentlerini okaýyn bu ýanyňa. Bu ýanyň. A bu ýerde görünmeýär kommentariýalary. Короче, bilesizlermi? Başlady, başlady. Belki şarjy Hazır одновременно, одновременно. Şarjy bar bilesiz. Aha, şu держага getir oğlum. Одновременно, hormatly watandaşlar, men iki ýerde açyp oturtman. Это meniň Erkin Garaýyş kanalym. Owa, и Что это такое? Kabul ýokmy? Что это такое? Короче, а чё задний дал Алишер? Я задний вообще не давал. Абсолютно. Mende вообще ne ручник, ne задний bar. Hormatly watandaşlar. O, salam aleýkum. Короче, YouTube. Подписывайтесь. Я здесь теперь efirler. YouTube'da köp adamlar ýazatdy. Kandi seniň efiriňe goşulmaly. Men просто ikisini bagladym az на данный момент. И одновременно berdem okutman и berdem okutman. Теперь будем делать все по-другому. Mende определенный temalar bolady. И bolup duran situasiýalar hemmesini будем обсуждать. Hawa, и janly ýaýyn это meniň самый любимый zadym. Hawa. Потому что я какой есть, такой есть. Şony görkezemen da. Hawa. Alişer salam aleýkum. Aleýkum salam hemmäňize. Hawa, YouTube'dakilere. Короче, здесь такие дела, hormatly watandaşlar. Будем вместе расти. И давайте просто коротко agşamky situasiýa, baýramyň situasiýasy da. Baýram situasiýasyndan пробежимся. Ogluňy hem dedi boka goşduňmy Alişer? Maňa garaňlar, hormatly watandaşlar. Именно вот таким долбоебом, да, который пишет такую хрень чертову bara. Я вам одно объясню, да. Meniň beçelerim görüp oturdylar. Чем я занимаюсь? Кстати, meniň öz ofisim öz öýümde. Bir комната отдельно, это офис у меня, да. Я не знаю, чем я занимаюсь. И men объясняю им то, что bizler Allanyň kuly. Все, başga hiç kimiň kuly emes. Hemmemizde hakkymyz bar. Düşünesizlermi? Hawa. Что такое demokratiýa? Adam haklary. Hawa. Konstitusiýa içine sapok в конце до концов. Ine şu zatlar men beçelerime öwredemen. Düşünesizlermi? Gerek ýerinde beçelerim menden даже iyi hawa спрос гнать это diýilmeýär. Вот как-то вот так, да? Они спрашивают, что, как, и ädimen dese öz haklaryny koýady hawa beçelerim. Merdan Joraýew Merdan Joraýew aldap ýazdy. Alaly. Так, kabul. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah we berekatuh. Sen nime ýediren zatmy? Demokratiýamy? Konstitusiýa diýen zadyň nime o zat? Ýediren zatmy? Konstitusiýa bilesenmi? Süt paçkanyň içinde satadylar. Bakala koýasaň, içersen. Ýediren zat emez, içediren zat. Soltanyň ýaýynyna biri gelmiş. Bizlerde konstitusiýada haklarymyz ýazyk dese o nime dedi. Konstitusiýa bar biziň Türkmenistanda dese o nime zat dedi. Bilinmän haberim ýok diýip. Onda kan watandaşlaram bar desem dur Soltan ynanmytdym maňa. Men nime üçin girdim he efire? Sende 137 kişi bar. Hemmesi maňa meni takip etsin de maňa 1000 kişi gerek ýaýyn açjakman menä. Kstati, hormatly watandaşlar, bu Merdan Joraýew bizäriň aktiwist. Takip ediňler pesden hemen. Aktiwist тоже как baýram wagtynda birinjileriň içinde ýüzüni açyp, oba, otkryto otkryto kritikować edip, bir giden halka poleznyý işlerde öncülik görkezilen görkezen adamlaryň biri. Pažalsta, hormatly watandaşlar, şu Merdan Joraýewe podpisatsa ediňler. Bianka, Bianka kanalym ýapdyrdy Watan habarlary. Ha, kstati, owa. 5000 kaç tane takipçim vardy. Daže bu bar o Kalyan bilen pacanlary basdylar-a, ýadyňyza düşýärmi? O Serdar Berdimuhamedow Watan habarlaryny hemmesini stroýa koýup. Şo wideonyň üstünde aýyrdylar bar ýa. Hem aldy, açdy, karoçe, i Kalyany çekip owa. Na tri bukwy poslal, karoçe. I şony açyk ýüzüne edip çykyş eden adamlaryň biri ine Merdan. Şo wideony Watan habarlaryň kanalyndan alantym-da ben. Altyn asyr ýazylany üçin aýyrtyrdy. Dogrudyr. I kstati youtube karoçe men bir ýerde sizleriňkinem okamaly amma bir ýerde bolее intensiwnyý kommentariýalar peş peşine gelip oturan sizleriňkinem okyman samyý aktualnysyny Şurda Nijo hoş gel hoş geldiň. Buyur. Bugün Bayram bilen hem görüşdüm men. Şony aýtmak ýatdan çykan. Sen, sen maňa aýtmadyň. Ýatan sen de zonu açmadın. Alişer, gowmy Alişer? Paydyot, paydyot. Şu göç idaresi hem, göç idaresi hem şaşıradı. Bunlar ne yapıyorlar dedi. Akşamlar ışlıktalı gittiler. Bugün vardı yine göç idaresine. Özleri hem bilmediler. Bir saatin, bir saat son koyuvardılar da. Allah büyük. Allah büyük. Öňünde duran. Otyrdyň sag-aman Alişer. Şükür. Bola dostoý sen kandy? Seni soramaly brat. Ýagşy Hudaýa şükür. Saňa bir soragym balaý. Buyur. Buyur. Gökdepä dil ýetiripsiň ýutubide gabat geldim da ol indi etme bor gaýrat et. Nime nime nime? Gökdepe'ye dur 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 bir sekund. Gökdepe'ye dil ýetirdim. Dogry mu düşündim men saňa aýdyp oturan zadyňa? Alo. Eşidipsiňmi? Türkmen. Birem şonda ýazykly seniň akawundyňda Türkmen dep. Bu at koýsatyň o. Ow ýamanlap zat edip. Nime dedim? Soraga jogap. Nime dedim? Internete çeken yok pakyrjyň Türmenistandan gir oturan po-moýmu. Türmenistandan nawernoý owa. Jogap ber kany. Nime dedim men? YouTube'da Bu YouTube'da. nime dedim içine sapok. Dil ýetiripseň dediň. Okey. Askar bilýär diýen da prosto. Nime der? Вот aýt-da, суть düşüneli. В чем-то обвиняешь же, dogrymy? Ну, давай. Owa. Предъявляй. Ручнигi koýber, bratan, rучнигiňi koýber eke. Давай soraga jogap, bratok. Nime dedim men? Nime dep men оскорблять etdim? Ну, Men häzir täzeden göreýin şonu nime aýdyp berer näme diýen bolmy? Да, давай saňa удачи, браток. Никаких проблем. Vay- Gör. Şey, Ondan soň gelme karaşamazsan. Bilmeyenler bilmeyenler var po-moýmu bu bayram hakkında eşitmeyenler var. Aýtdy kısaca düşünmediler de tazlandan aydı böyle. Karoçe bayram akşam ikide grajdanski e, gelip öýünden aly gidediler. Aha. E, Milşahana alyp baryp e, soraga jogap edip göç idaresine hem alyp gelip eline ruşnikle bunu Sinop'tan Ankara'ya çelle sarı taksi bile. Dastroçunu yetiştire tuttular kelle şorbadan kalan tek. 5 saatte Ankara'ya alıp gidediler de hani, e, geri gönderme merkezine sokadılar bunu. Sebep Yeni yok, bir- bahane yok, hiç saat Şunda yok. askar bilýär görüldüm. Gidjen baydan ýatyrarım dedim. Çıkar şunu, çıkar şunu çıkar. Dur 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 Merdan bir sekund. Çıkar ben gepim haydi bolun son girsin. Onda dur Türkmen bekle. Давай az sövüşemiz. Toka karaş Merdan aydyp bolsun. Soň Aha, muny buyur Berdan. göç edarasyna sokadylar da gidediler. Göç idaresi hem elinde kimliği var. Berdan ejeň amyna gurlaýaňmy sen zaýa ejeň sikeýin. Çıkarsana şunu çıkar. Yo Meri bir minut. Sen maňa gara eliňe nime geçer şonaka söýeniňde? Hä? Nime geçerdi? Sen nime kazanasaň şonda söýende? Özüniň derejesini düşündir. Yok gara sen sen bilesen to что на данный момент seniň ede oturan işiň seniň intellektdan просто menden intellektim niže pesligiň görkezedi. Sende intellekt ýoklugyny görkezedi. Sen bir obwineniýe bilen girdiň. Men saňa aýtdym, gör, e, sen aýtdyň, men göremen az saňa aýdaman dediň, oskorblять etdi dediň. Okey dedim, gel, предъявляй dedim. Sen, понимаешь, sen затормозил, обосрался, düşündiňmi? I bir ýerde maňa söýüpsaň. Eliňe geçen zat ýok. Просто seniň долбоёблугуň görkezedi bu. Bilesem situasiýa seniň tanyşlaryň seniň üstüňden güledi. Понимаешь? Ну, блядь, kany sen bir zatlar dowtrantyň aýaňy. Nu, gel, pikir çaknyşygyny edeli. Просто mallygyň görkezme bu ýerde, türkmen. Будь мужиком, блядь. Sakgalyň bardyr sende, ogluň bardyr, ekeň, ükeň bardyr. Görüp oturandyrlar, eşidip oturandyrlar bu efiri. Не будь долбоебом, бля. Будь правильным человеком. Хоть один раз. Size Ha, hüplötüň aýtdyňmy bu arasynda zat? men Gel. hiç admam o fuflör. Tut. Блядь, aýdy bilmiseň orusça, блядь. Türkmençe aýdy, içine. Ejeň amy ejeň amyna Çıkar. Nime çolaşkalı oturan ha? Alişer çıkar gözünü seveyim çıkar. Dolbayob, Uğraşma. бля. Uğraşma boş ver. Öz balatasında geçsin. Çıkar şunu. Ne? Ejeň amy ejeň amy. Sende salam aleykum mu öýüňde o? Ha? С утра пораньше. Eneň görende şonda, ataň görende şonda mı? Sen salamlaşasan. Ha? Yok mu sende intellekt içine Ben yem sapı? siktirsene maňa maral okap bermesene zaýa. Потому что sende yok intellekt. ara. Siz ya zaýa Mesela dolu. Seni ve sana meňzeşler Alişer eken перевоспитать eder прямой efirlerde. Çaşşy gelinler. Meslere suku meslere adam edemem bara. Ejeň demek это святой долбоеб. Sikim ederdim sen ejeň. Sen подожди еще. Özüň Sen adam et sabır. hüplör. Burzat dep geldiň блядь. O. Sen Karaçı yankı Alsın uşol блядь. Buyur Gel, Mehmet. boş ver. Takma sen onları ben anlatayım şu millet din karaş oturan. Aha. Göç idaresine alıp gidip bunu koyadıdan yankı mentlar gidedi de abratını Ankara'da. Aha. Koyup giden göç idaresi hem yani bu zamana kadar hiç kimse oradan serbest kalmamış. Ha. Ee, bayramın hem yani edenlemesi e, gidi oturan İçinem sapok. bizlere Sen az hoş geldin. Bekle. Bizlere havale verip yetişse de kime yetermedi. Yerine yetirdik. Bayram Ankara'ya varmadan ucu haberler zatlar çıktı. Bir saat karıştırıp yine çıkarıp kovardılar bayramı. Aha. Şunu şunu bilmeyenler vardı da. O şimdi e, bir saat tuttular bayramı yani abratını koyvardılar. Çünkü elinde emme dokumenti var, zadı var. Hiç yeri günah yüklebilmediler. Bir for çıkaktara tuttular da çıkarmak için. Onu hem başarı bilen yoklar. O Kurban Kulu yalakaların nimesine kalampır sıkıştır oturttu. Getirinler de bunlar hem başarı bilen yoklar. Dalboyoplara kontrakt imzalattılar beremizde. А вот Düşündük. смотри, видишь, вот здесь такая херня, да, брат? Э, Bizler şunaka bilen реально э, ýitirdik bir iki paçanymyzy da desem. O. Owa. Ya bizler- ular kimligi bolmadygy üçin özleri günäkär bolady da bilesenmi? Kaçak boldugy üçin. Bular hem kaçaktı. E, vize işlemini alıp gidibiledi. Ama elinde kimliğin olup duran yerde, sığınman bolup duran yerde hiç kimse alıp gidebilmiyor. Burası burası Türkiye Cumhuriyeti, Muz Cumhuriyeti değil burası. Şu ezek bizler uttuk aktivistler bolup şu diktaturany bizler просто agzy birligimizi görkezdik и просто-напросто bütün rычакlara basdyk и результат bayram öýünde beçeleriň ýanynda. Allahym sana şükürler olsun. Спасибо Meri. И bu bizleriň победамыз, hormatly watandaşlar. Bizleriňki считайте bitte e, şu diktatura ýüzüni açyp aýdy biljek adamlaryň biri e, öýünde beçeleriniň ýanynda. Şu aktivistlerin arasındaki bolan ağzı birlik var ha Ayşe. Kara oturaman kebir doğanların, kardeşlerin arasında da yok bilesen. Yok. Klянусь Allahym ýok dogry aýtdyň men sen bilen polностью соглашусь. 100% brat. Потому что bizler bilemiz eger-de Türkmenistana bara al gidip al giden ýagdaýynda bizlere nime bolup biljegini мы это все знаем. Şoň üçin да я с тобой соглашусь brat. И давай şu ýerde Nijo geldi и еще такой Serditый smaýlikli biri geldi brat şulara bir söz bereli Nijo buyur söz sende brat. Ben çıktım pesten dinleme. Görüşürüz. Eyvallah brat minnetdar geleniň üçin. Eyvallah. Hormatly watandaşlar Merdan Joraýewa podpisatsa ediňler pažalsta. Alşer. Daway bez oçeredi emes bile daway uwajay senden öňde gelen patsanlar Nastroýeniýaň ogulaý sen. Nime? Nastroýeniýaň ogulaý diýýän. Koneşno, koneşno. Içinem sapok seň nastroýeniýaň. Eşidipsiňmi diktatura bar ýa şu günki režima wot takoý şalaba na tebe bilesäňmi? Hawa. Seň nastroýeniýaň içine sapok bilýäňmi? Maňa görä ne ty Hawa. Ne takiý kak vy gurbanasosy hrena z dva, hrena z dva. Allanyň izni bilen inşallah, inşallah bu diktatura w lýubom sluçaýe gidedi. Men sizleri görjek soň sizler nerde bolaslar vot eti gurbanasosiki bara. Potom u kogo budete sosat vot vot interesno maňa vot çesno. Hudaý bar. Nirede sen şumat? Baýram. Lebabyň nirsinde sen şumat? Kakaýa raznica? Blä bratan kakaýa raznica? Men Lebabyň nerinde? Men wapşe men wot tak tebe skažu da men Türkmenistanly brat. Düşündiň? Etim Ýok söz sen Lebaply. I şto? Çykar Ty ço çykarman menä? gürleşibilýäň. Çykarman gürleşibilýäňmi? Maňa gara, eger-de sen şördäki oturan aýaldyr erkekleri uwažat etseň, ine şörde oturan awditoriýany sylasaň, nikakih problem sögmeseň, düşündiň? Aýal doganlar bar, w perwu oçerit. Eje, bajy meniň üçin switoýe, düşündiň? Daway nikakih problem. Eliň eliň mahat etmäň gurla. Eý, gulagyň tekine degzemem men seň ýanymda bolan bolsaň, eliň mahat edip gürleme bile. Gulagyň tekine degzemem. Suka. Nime doltura muňa göre bile. Men dirižor Maňa sen, kara bolsammy? maňa Men ka dirižor maňa bile. maňa karama ýere kara. Sen maňa karysaň. Eşidipsiňmi? Wot on ýa. Ponimaýeş, ýa kak liçnost blýat seniň garşyňda. Sen kim? Wot sen kim? Nyýazowyň suratyny goýupsaň i wsýo. Ty nikto i Şu ty ni o çom, ponimaýeş, bratan? He, dal Eto ne dalbaýok. wysokomeriýe. Eto Şu gün prosto dog men doglan güni haýwan. Što? Şu gün doglan güni Nyýazowyň blýat. Nyýazow Dalbaýok blýat. Nyýazow pust gorit w adu. Eşidipsiňmi? W adu pust gorit. Bilesenmi? Sen garyp bolduň. Düşündiňmi? Kara, men saňa ýene predupreždaýu, ne rugaýsy, bratan. Düşünipsiň? Eje, bajy dlya menýa swetoý, ara. Ýa ne znaýu kak u was tam, ara. Seň, seň swetoýyň ýog-a. Kara, sen realno wot zaçem nime wymagat edipsiň, ara? A? Nime wymagat edipsiň? Ýöne kara diýmesene Wasýok. Wasýok u tya w ştanah dalbaýop ara Alişer eke Gurbana soslar özellikle maňa Alişer eke dep obraşatsa dediler düşündiň ponimaýeş Saňamy? Koneşno size saňa emes size. E size sen türkmençe gürläp öwrenýäňä ondan çyk efire. Gel gel öp öp suka. Öw türkmençe gürle. Ço ty tam sosýoş eý agzyňda çapbyldap alyp. A? Sen diňle. Türkmençe gürle. Aý suk men sizlere bara klянусь Gurban Asozow bara prosto lýublýu nad wami prosto izdewatsa bara polewać na wašu wot etu blýat duşu da. Içinem sapok sen. Koneçno içinem sapok. Düşündiň? Indi sen türkmençe öwren. Youtube, pažalsta, maksimalny laýk basyňlar, maksimalny paýlaşyňlar, podpisywatsa ediňler obýazatelno. Hawa, bu efirler mundan soň. Очень часто çykyp başlady. Очень часто edemiz. Hawa. И вот таких gurbanasosov всех, всех будем топить, hormatly watandaşlar. Hawa. И вот мне вот что интересно, да? Э, вот sen geldiň da, seniň amajyň näme? Вот, вот meniň efirim da, men aktivist, bloger, понимаешь, общественный деятель. Ne geldiň? И что ты хочешь сказать? Переубедить меня, да, или näme Sen geldiň? pretenziýaň ne? Sen pretenziýaň näme? Kime? Türkmene. Türkmen emes. Именно Berdimuhamedowlaryň alyp baryp oturan syýasatyna. И вообще Näme? Berdimuhamedowlara. Nämesi kem? Nämesi kem? Hawa. Ýeba. Просто bilesenmi? Sanasaň saldamy ýok, sanap eliňem ýetmedi, şot ýetmedi. Men saňa Gülýalak ýur. iň prostoýyny aýdamanda, нечеловеческий образ bizleriň halkymyz çünki вообще adam hatary koýulan ýok ki adam tek ýaşa bilemzok, понимаешь? Давай вот с этого начнем. Näme üçin ýaşa bileňok bilýäňmi? Ну, давай. Aýt. Sebäbi sen dalbaýop. Maňa gerek. Вот смотри, näme üçin ýaşa bilen ýok? Потому что sen dalbaýop. Okey. A näme üçin başga millionlarça türkmenler ýaşa bilen ýok? Вообще bizleriň halk ýaşa bilen ýok. Ýaşap bolsa bize ýaşaýar. Ну sen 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 gurbanasos, понимаешь? Sen сосешь. Ýaş Понимаешь, diktaturanyňkyny отсасываешь. Ну, не, не все хотят этого делать, понимаешь? Это редкий случай, такие, как вы, понимаешь? Düşündiňmi? Sen şuma ça häzir çagyrsalar açsa sorýaňam seni. Смотри, дело не в этом, понимаешь? Смотри, дело в Понятно. этом. Вот случай şunaka, sende сопереживание, adamçylyk, adamgerçilik, uzatlar ýok sizlerde. Düşünesen? У вас ни чести, ни достоинства. Düşündiň? Sizler постоянно в тени ýöreýän adamlar. Вы как крысы, понимаешь? Sizler günden korkaslar, sizler подвальные люди, понимаешь? Düşündiň? Вот смотри, sen целый диктатура, целый sizlerde сука arkadagyňyz bar, я вот душу топтал. Arkadagyňyz bar. Bizleriň arkamyzda Dalbaýop. Allahymyz bar, halkymyz bar, i bizleriň dogrularymyz bar. I bize hakkymyz bar da. Düşündiň? Bollugyny Şu, gurlap. şuna garamadan bize bizler bizler ýüzümizi açyp çykyp otupmyz. Ama sen сука seniň arkaňda dagyň bar ara. Вот это men bilmen ara блядь, Köýten dagymy, как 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 хочешь называй, да, вот ataly ogul bar Berdimuhamedowlar. Şolar bar arkaňda. Почему? Gimalaý dawa. Hawa. Да сука, да хоть kanaka dag bolsam, sen ýüzüňi açyp bilen ýok ara, Fedya. Чё ты трусишь? Fedik. Чё ты заднюю даешь? А? Объясни. Fedik diňle. Fedik. Алишер aka, или хочешь, Ваше Величество, eşidipsiňmi, таким, как ты, Gurbanasosом, бля, обращаться ко мне. E dalbaýop, normal gurlaşo. Прис, вот клянусь, при всем уважении, да, вот şu ýerde oturan adamlara, это самые, bilýäsiňmi, теплые слова saňa aýdyp oturma. Bolmasa men bara клянусь, men Alo. по-другому sizler gepleşemem. Мужик bala ekensen ey. Hudaýlyk мужик ekensen. Мужик. Eyvallah. Eyvallah. Bular bilen şonda ya. Başga şey Мужик bolmady. ekensen ey. Zolotoy ekensen Ay. Hudaýlyk. Şatyrlar da siz, şatyrlar siz. Aa, Bu bu gapda Baturga yumurta mı bunda Türk'te? Şatı birtti bu. Ha cevap berken ey. Ey Bayram. Ha, şatı Türkmenistan'da men. birtti Türk'te. Taşak mı buna? Kota kukalap. Siktir olup git onda ülkene. Yumurta mı? Ha, sen prezidentin adam bulmağa üçün şödersen ku. Ha, men Türk demişim ha, gurbana so. E, neydi? onu. Neydi? E, bu soskanı çıkar. Apam beren soskasını sok ağzına bile. Yok yok burada da değil mi? Bizim Türkmenlerimiz şurada sürünü bürgen bolsa sebebi Gowuda dogry. E, Ölüm. önümüzde kakar. Ee? Gowy Ee? da size geregi. He? Bize geregi mi? Sen Hawa. yumurta okalabilir onda? Goý, men Türkmenistanda potdy. He? Yalan gap, Türkmenistan'da aç sürünüp ekranını. Türkmenistan'da Aç sürünüp veren hak mı? He? Türkmenistan'da Gülüyor, sürünüp Allah veren hak sakla. mı? Ece Berje 1 satırlary milyon, düşdi. 1,5 milyon pensiya bilen oňuşup ey meni gepletme. Bol satyrlary üç tane. Ana, stop. Şurada. Одну Şa- секунду. şatyr bolanda da, şatyr seniň ülkeň Adam da. emesmi? Bizler adam. Birinci очередь. Psih. Bizler milleti ayırma. Bizler adam. He. Birinci очередь. Awa, Türkmenistan'da millet ilk ayırmak. kırmadza adam. Bu bir. Awa. Maňa prosto вот это племена там sen yok e, teke sen yomut там ersady. Мне это просто честно aýdym sizlere. Мне это не волнует насрать. В первую очередь men adam. Adamyň Aha. качествосy birinji ýerde. Sen Aha. sen ine bu e, Bayram eger-de sen halkyň hazirki situasiýasyny görüp e, dogrular aýdy bilmä oturan bolsaň, dogry kommentirde edip bilmeseň, ýalan gepli oturan bolsaň, ili birininkini atsa sütede oturan bolsaň, как ine Gurba, e, Gurbangulynynkini. To se- Men men, men seni bara Gurbangulam deme, презираю, Çurbanguly таких, de. как ты, Понимаешь? Düşündiň? O. Вот saňa baha şo. Спасибо e, A.S. apam. И bir de Dur Sultan geldi. Dur Sultan'da gepi köp. Men milyon procent verin. Buyur Duse söz sende öke. E, şu baýram aýtjak bir gepimem ýok da bilesin. Bunda yok ötür koy verelim Düz. Спасибо saňa hazır dur. Ee, bu bayram uzadı koy veremiz. Hamit Can buyur. Şatyrlar. Şatyrlar. Çatırlar. Sen dur az Hamid'e söz vereli. Hamit Can buyur. Aýda ber. Buyur Hamit Can. Men Türkmenistany ýamanly sizle. Ana. Türkmenistan'ı. Ha. E, nime? Bir Muhammedovlar реально Türkmenistan boldy Neme mı? gitti mi ya ene garanki? Kaçtı. Kaçtı Mevlamov. Bile отвечаю Kaç kaçtı brat. yalanını ki. Şatırda ya Öyle. kaçmasın da enen skin tuğumuna skin ki. Şatır Ene var millet Türkmenistan var ene gar. Yok bize hemmemiz var. Bizler bir millet Ya olduğumuz şatırda için- bere kara ya bir Türkmen ya çokay da burada tutuyor şatırda da ene erkek olsa dursun da bırakız gepecek sözüm var buna. Gördüğün tek bular. Aydadılaram kaçadılaram. Yüzüne hem Yani görkezip sürü sülen gelsin sürü sülen de kayısı olsa hem de şatırda yani. Yok sen e, takılma uzatlara brat. Mına Yok şatır. Yok. Bana şu vakti birine şatır matır da işlem yok. Yüzmeye kaydıyla yoklar nana. Ben eşit otman da pesten. Ben eşit otman şatır matır diyen bular da. Millet parasılığı birinci uçur özlere dedi. İkinci uçuram ayrı buna millet parası kadar otan ayrı ayrı etsin. Velayet her her velayet özüne öndüren önümünü yesin kana. Kayısı gününü göredi, kayısı görmedi anmayı yaxşı bilemem. Gepler açıldı. Şatır şatır dedi bunlar. Öteli. Hormatly vatandaşlar, hormatly izleyiciler. Смотрите. Çokay, Şatır, Özbek, Nohur, Buluç. Mana karaňlar. Eger de şunaka bize ayrılsak özümüz. Hiç bir boka da bilimiz. Yok. Ne, Ben ben Yok. aytacağım şatır Yok. insan mez mi? Hemmemiz yok, şatır Aynı yok. Türkmen, Mana karaň, aynı apa. Türkmenistanlık ha. Hemmemiz. Hiç Doğru alakası mu? yok. Alınmaňlar, gelmeňler o oyuna. Aldırmaňlar. O sana bir Neme? zatlar biledi. Jo onu O pituh o pituh noda keplep oturttu. Unda Türkmenistan'da yumurta kola bir mi? Şatı bir. Yok şurada o Gider az. adresini atmadı ki adresini açsa ben barıp şatırlığın nerede görgezemen ona. Erkek Pitu. emez o. Pidaraz bolmasa şurada birimiz birimiz kara Bunun az statyası birini var. ünde işlimiz. Doğru doğru aydın. Çörük pop halıp pop işlimiz. Ee, iş, işlemeden pulu yok ki. E, bize halıp bulmakımıza sebep kim? Başımızdaki mes mi? E, yumurta tarafını alıp oturtma. Kota kokala bir mi bu bir yerde? Şatı bir tu. Pidaraz. Вот в Pidaraz основном, o pidaraz. в основном ine şu sora köp beriledi. Bizlere bizlerin e, şu TikTok efirlarımıza вообще e, açanımızda в основном Aa. kimler geledi? Именно e, ine şunaka Turciyada işlep ýöreýän. Hawa, bir ýerde moýkada işläp ýören. Ýene hem arkadagy Şöhrat dedi. Ýurdumyzy ýamanlamaňlar dedi. Во-первых, Pa. aň Ýurdumyzy düşünjesi ýamanlamaňlar. E, ýurduň, ýurduň ýagşy bolsa nä, bu ýerde ýumurta okalabirmisen, get ýurduňa. Aslynda hawa, Men gitsin özüm, ama men iş ýok bu özümem ýerde. bara, men özüm üç aý ýatyp gaýtdym. Ýaban şübede. Üç aý. Üç aý ýatdym. I üç aý Üç, ýatdyňyz? üç aý ýatdym Bursada indi sen be, bizäni Türkmenistanla baglany beçeläni urganyny aýtsa. Çykyp ýatyrma sigaretiňizi berip getiň dep ýalbaryp durtda. Bir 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 ştuk sigaret üçin ýalbaryp durtdyla. Ýok. Indi indi unindap aýtynman da azy primerni sorasa hudaýlyka men kolumdan gelen kömek eteme. Çünki men ýatyp gördüm. Niçiklikini bileme berini. Lekin hudaýlyka eteme. Lekin şu, şu ýagdaýyny görüp durupam ýenem Türkmenistan tarapyny alyp durtdylar ku. Ýok, Türkmenistanyň tarabyny obizatelno alamyz, o hemmämiziň watanymyz. Amma garaň şu ýerde şu zat bar. Şu zady aýryt edibilmeli bizler. Hökümet şu gün iskusstwennyi problema tapyp berip oturan halka. Düşünýäsizmi? I sizi ine Yok şunaka zat yok üke Haksız. nümşetmeli. Ö, ö yana gitsek nümşedemiz. Aytkanı İşte üke. aýda oturtma Türkmenistan içinde iş beri bilen iş beri bilen Ee, yok. iş yok, iş yok. Ama Ova. daşary ýurtda hem size dokument beren yok. Düşündüňiz? Ova, ova Sizi doğru. e, prosto давай честно da hak, как бы haksyz hayvana öwrediler. Yok Düşünesizmi? yok doğru doğru. Dünýäniň Toşna. dört tarafynda dünýäniň dört tarafynda Türkmenistanyň içinde hem bizler bizleri hiç kim eskermedi. Bizleri вообще не уважают o. Ben ha Bur Bursa'da yaptım. Ya yanımdaki beçede beş yarım ay Malatya'da yatıp kayttı. Oğlum de Beş sen yarım. anırsın özünkü. Bursa'da değil mi ülke? Emmenin pasosvası gelip soruydu. Bir ihtiyacınız var mı de ben. Bizden pas olsa gelip soramı da. Gemide. Kayta de, deporta yazılan, yazıladı dedi. Yaz getirdi. Aa, aa şu nerede? Dım pazara Başka nerede yattınız? Nerede kaldınız? Bursa Bursa. Nereden perevod buldunuz Bursa'ya? Çatalca'da. Ha. Ben hem kaldım Son 3 ay kaldı, zaten. çıktınız. Silivri'de kaldım. Son Kırklareli'ye ben hem perevod ettiler. Ama ben Kırklareli'de çıkış 2020'de var kaldım. mı? Ay, Ç- Kırklareli'nde çıkış var mı? ben şu yerden boşadım. Ee, ben hem Bursa'dan çıktım. Azı Çatalca'da iki ay bir hafta kaldım. Ee, Bursa'da da üç hafta kaldım da. Şu yerdeyim. Bizler oturan vaxtıyam gelmedi konsolstva ama bu nimeye Hmm, baramış konsolos Tuzla'ya her gelmedi. üçüncü gün barıp gidecekler üçün zat beremişler. Seyahat belgesi beremişler. Pasportunu yitiren zat bolsa. O sen onu aytatsan ben bir pantolon bir futbolka bilen tutulup gittim. Olsun indi ne, Negırlan pasoysası gelip körpe berk getirdi. Acal körpe beret. Indi Türkmenler açsa. Türkmenler Negırlara sıkınıp atasa. Aa şu ne? Özün yatıp görgen bolsan görgen sendir. Türkmenli pasoysası gelmek ki. Gelmedi o. Gelmek. Hiç. Hatta Absolut bizler yatan havar alan vaxtı bolmady ya. Ayka He? Havar alan bolmady mi? yok o. Bizler yatan Yok. vaxtı Özbeklerin pasoru O gelip sizin sorap de Özbeklerden. Türkmenlerini urganına aytın. Yine Dur Sultan yatıp çıktım dedi ki. Türkmenlerini uradılar. Türkmenlere ege çıkmadı hiç kim. Sahip çıkmadı Türkmenlere. A He? bu, a bu e, Ana yine Du- Du- Dur Sultan живой свидетель Abla aytsın. ben vapşe urulanını görmedim. Klinus gören bolsam aydartım. Vapşe görmedim. U- Uradılar, uradılar. Girizip sigaret çekmeke girgen vaktin ya Malik. lampiçkeni aladılar da birine Salam sıkılıp çık. aleyküm salam. E, men Türkmenler nerede urladı apa? Yok yok bir sekund Ruslan. E, bir sekund brat. E, siz seriozno zatlar aýdypsyz, bilesiňmi apa? Awa, urady, Unakan zat ýok, urady. menem ýatyp çykdym, Hudaýlyk menem urady. taza çykdym Ruslan, olar. Unakan zat Ruslan, bu ýok. seniň ýanyňa sen saňa bir zat sokup çykaryp bilmediler ha, brat. Понимаешь, но Ýok, gyzlarda bilinmän da, tolka Подожди тогда, давай ýigitleri дослушаем, да? zady ýok. Ne, Ýok, ne, дослушаем ne- diýýär. nereden çykypdy Ruslan? Ruslan nereden çykypdy? Malatya'dan çykdym men. Malatya'dan Malatya yine yanında oturttu. Yanında oturttu yine Ady näme Malatya'dan onuň? akşam çık geldi. Ady näme? Malatya nereden çıktın? Birden çykdym men. Malatya birden dedi. Kaysy blokdan çykdyň? Malatya birden çykamyz bizlere Malatya 2. Malatya Malatya 2'den Malatya çykyp 2 o geldi. gapdalda. Ýok, o gapdalda o. Malatya birden çıktım, 2'den çıktım ben. Bize ma men Malatya birde oldum. 8 ay yatıp çıktım ben. Dur. 8 ay yatıp çıktın. Budan 5 arama Aa. Ya başta niye de yattın Cora? Selamünaleyküm. Ne yakşı mısın? Aleykümselam. Tuzla'da. Tuzla'dan çay yattın. 2 ay yattım. 2 ay. He, Tuzla'da kaçarla düştün sen? Kaç, kaç ayda? Ben aprelde düştüm. Aprelde düştün. Ben iyulda düştüm. Kaysı bahçede boldun Tuzla'da? Alo. 2'de oldum. Atacan. Ben 5'te buldum. Karoçi Tuzla'da un bitdisen Türkmenden. Alo. Pizde set burallı o, pizde set burallı o. Ben ben Alo. urga sen Allah urga yok derkenim pizde set burallı çilim için. Yağmur vurdular o jandarmalar dubinkelep. Alo. Özler, Güm özleri güm pol güm. güm. Atacan, poğut erendiler. Özleri Otamaz poğut çilimler erendiler. tuttular, çilimler tuttular, çilim. Ya biz eli, Tutar. biz eliyen tuttu. Biz ne duş kası yetmedi vurma. Sen Bilinmez sen vurdular şuna. kızlarını lampuçka bilen urganını bilesen mi? Alo. Ya kız, Çizip, kızlar çizip demedim ben. taşıdılar. Ben erkekleri de otma. Apa ben erkekleri de otma. Erkekleri. Kızlar da Ya kızlar. sen Ben urmadıysan göremiyorum. ka şu hiç aytdırma. Kızlarını urganını ben özüm gözüm bilen gördüm ha. Lampuçka bilen çizip çizip taşıdılar. Arkasına, koluna çizip taşıdılar. Ben Bu- özüm gördüm ha çilim bilen tutulgan kızlar. Özem negrlarını Ərəblər urt taşıdı bilesem. Теперь такой вопрос, да? Э, Руслан и э, Берда apamızdan soracak da. Смотрите, sizler çıkanda e, sizler kaçaktınızlar doğru mu? Şu için Adım girdiniz. olmuyor ya. Kaçak edik. Aa, Ya, Aziz sana söz veremem brat. Bir sekund brat. Давай şu e, разговоры bitireli. Sizler kaçaktınızlar. E, nime bilen çıkıp kaçtınızlar? Ben aftan Özleri çıktım. çıkardı beni. Sen Özleri yanlışıyorsun çıkardı. doğru. Lidere kepleme. Aa. Doğru yapma sen. Lidere Özleri görmüyor. çıkar, kaçan çıktı be? Günahın olur Atacan dur bir minut. Bir minut bratok. Bir minut. Aa, siz apa kandı çıktınız? Alo. Bize, me- ben aftan çıktım. Короче, ben Ağustos'un 25'inde tutuldum. Olsun noyabrın 25'inde de çıktım. Serbest oldum. Okey. 3 ay Суть kaldım. ситуации, суть ситуации, hormatly vatandaşlar. Опять-таки документ yok. Düşünesizler. Ben spokойно aýdyp Uradılar. Yüz binlerdiler şunday. Indi спасибо sizlere Ruslan и apa Hansy diye soramaz zaten. Atacan. Давай sen bilen. Buyur. Sen bir zat diyecektin. Aka meniň başga bir Ayşe ben soram bar. çıkarıp koyarım. Türkiye'den devirden Sağ ol Ruska gelen üçün brat. Minnettar. Aka Eyvallah. bir soram bar. Buyur. Başka Duysa. neçe adam bardı sizin aydan yerinizde Türkmenlerden? Erkekli, kızlı. Epke? Sana He, ben Bursa'da A blokta ben attım. Bir blok erkekle yatıverdi. Türkmenle, Özbek karışık idi. Olsun bize bize çıkıp qaytkan vaqtım bir sigaret berk eting, bir sigaret berk eting deb yığlap durdular. Olsun Yok. ben aytdım. Sigaret Neçe emas adam da komple pulum berk qaytdım. ha. Kartочкамam taşak qaytdım ha şuları. Yok. Neçe Aka adam neçe var? adam bardı Türkmenlerden dedim. Da vaşe köp. Vaşe köp. Примерно. Ortalama aytsanız. Ey Bahadır 1033 adam yatıttı. Şundan da ona yakını özün düşüner. Ну, примерно 1033 Türkmenler mi общий. köp, kaysı milletten köp şu Türk, deportasyon Türkmen vardı da. köp, Türkmen, Türkmen, Türkmen Değil mi? köp. Aa. Ee, Türkmen köp. Şimdi doğru doğru ayda vermeli de. Malatya'da Min- 2000 adam var. herhalde. Ana gördün Türkmen Malatya'da köp hadi. 2000 dedi. 2000 adam. Türkmen köp arasında. Bursa'da 1033 adam var hadi. Her ýerde indi Eşidipsizmi, millet, hormatly Türkmenistan watandaşlary, eşidipsizmi? Это реальные цифры. Men примерно şu ýerde oturypman ýaýynda. Dusýa hem tanamydy, men hem tanamam. Это, это, bitta watandaş. Gören zadyny sizler bilen paýlaşyp oturan. Atajan aka Yok siz yok. efirde zaten. Atajan aka, Türkmenlerini Atajan. vinavat etmediler lekin. Özem her Doğru gün doğru. tutup gelenler her Her gün ekkelediler. Her her gün. gün 400-500 adam tutarlar. Her gün 400-500 adam. Her gün. Her Ah. gün Tuzla'da ben baradım. Her bahçeye 40 adamdan götürürler. 5 bahçe baradı Tuzla'da. 40 adamdan düşerdi her gün. Anam 2 hafta, bizim 3 hafta o adam gelir her gün tutulup. Şu derece bok kalasam yerde. İçini uşadı. Lekin işetesen. Dur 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 dur. Okey 500 adam geldi değerli. Yani bir patok geldi, 300 adam geldi değerli. Okey. Lekin bölüverese. Ama ama hiç mi sahipsiz, hiç mi eyesiz? Prosta gelediler, af e, çıkaranlar, af Orada çıkaradılar. İyi, eğer orada de hiç ad, e, dokumentsiz advokatımı bolsam düşerlerdi, bir şey dediler. advokatı barlamam yüver verediler. Deport et. Zorunlu deporta koşarlar. Zorunlu. Zorunlu deporta Skoçlap. koşarlar. Ay. Skoçlap, Bir skoçlap dakika yerler, ben skoçlap. konuşabilir miyim? Streçlep, kollarını streçlerler, skoçlap yerler. Zorunlu deporta koşarlar advokatı balan. Ben gördüm öz Abet'te birisi advokatı baradı. Abet'te Vaydat'ta bir yığlanını gördüm ya balan. Meni bir de balan badadı. Semyan badadı. Ben ne vakit bastı advokatı ba. Zastav etmektiler dubinkerle vurup. Ağzına psikoçlarla yakın. Baylap iki jandarma tutup gitti kaptanla. Samolyot çektim Türkmenistan. Значит, bizlerin hazır e, apam, yanınızdaki apamıza просто Ava. повезло, да, получается? Ava afa Şans. Aftan ava. Af bolmasa çıkıp Af olmaydı olmasa. ülke öğürden. Dım Menem aftan kıyın, çıktım dım bakın. kıyın. Dekabrda menem aftan çıktım. Bu masa kıyın. Ee, Afet şöyle bir sekund sözünüzü alalı. Ee, Nasiba geldi. Nasiba söz bereli. Son başak söz sende bırak. Boladı. Ee, buyurun Nasiba sizinle koşacağınız var mı? İyi akşamlar. Kimi uradı kim ben düşünmedim. Ben 3 sapar 4 sapar şuraya girip çıktım. Lekin bir çuval sinek çok yedi ya seni. Tahta bitti. Ona bile cevap verdilerdiler. Yalan konuşuyorsunuz. Kimse kimse vurmaydı. Aka Özüm bir dayak sorav yemedim. var Sen nerede Nasibaya. yaptın? Nerede Amma yaptın? izindayım. Tuzla. Az bir minut başka. Nasiba siz nima Ha, uchun ben 4 kez Tuzla'da kirdingiz? yapmadım. Ben Bursa'da yaptım. Siz nima uchun Bursa'da 4 kez yaptım ben. kirdingiz? Hazır bir sekund sizi sessize aldım apa. Ben eski pasport. Alo, salam aleykümler. Dur. Kavga Bir ettim. sekund Ha, neçe Nataşka yıl, пожалуйста. neçe yılın içinde 4 kez kirdingiz? Короче, 2 yılın içinde. İzli izine da. A boldu mu son gezek İnzada da davasat aldım. kazanıp oldu mu? Az kaldı. İnşallah. Hmm. Ee, iyi Ama akşamlar orada kimse hemmenizlere, kimseni vurmadı. yurttaşlarımız. Avukatıma satayım olayım. Bir Ee, minut. Bir minut. Ee, Hayit, Hayitov, пожалуйста. Ee, Nasiba kutarsın gapini. Boldun mu Duz? Men hem birlikte soracak zadım var. Soran boldu. Ee, Nasiba, qarang, hazır ayda oturanı yalan da oturupsuz da. Evet ben çünkü gördüm orasını. Именно şu Hatta bir apamla, sinek apam, apamla raz, apamın e, yankı yatıp çıkan yerinde siz hem yatıp çıktınız. No, Hı hı, Tuzla. e, kaçan boldu sizinki? Apamki nedavno bolanda. Yine şu sonki hafta çıkkaydan. A siz? Ben bundan 8 ay önce. 8 ay. Ütkemiş bu ütke ütkemiş Yok. bolu bile mi? Kim uğradı mesela içindekiler tamam kavga edebilirsin içindeki kendi kendi gibi kızlarla yani dayakta uruşta boladı lekin kimse seni gelip vurmaydı orada. Okey. Okey. Spasibo size Nasiba. Ee, ben hem yatı gördüm 2007'de. İçeride uğraşlar boladı. Bir avukatın yok mu? Mesela sana mesela bir şey yaparsa avukatına söyle. Niye vuracak seni? Kendisini mi öldürdün? Ne yaptın ki vuracak seni? Kaçaksın. Epke e, mikrofonunuzu açmazsanız sizin cevap hakkınız var. Ova, cevap hakkını versin apalar, Ataş. Ova, cevap versin Ataş. Son söz, söz sende Murat. Пожалуйста. e, apalar, ekeler, e, hemmenizlerin hem iyi akşamlarınızlar. E, men hem yattım. E, 2024'ün yanvarının 8'inde tutuldum. Hava da soğuk, karlı, yağışlı. E, Arnavutköy'de tuttular 3 gece. 3 gece biz e, polda yattık, polda. Lilonim'in üstünde yattık 3 gece. Yer yoktu mu? Taze o bu vagonçikler koyla vagonçiğin içinde hiçbir şey yok. Hiç zat yok. Baran gecemiz daň aty daň atynça bizi sowukda karly ýagyşyň tekinde tutdular. E bir de aldylar butkanyň içine koýdular. Butkanyň içinde hem absolýutno hiç zat ýok. 40 kişi bir ot butkada ýatdyk. 3 Daşarda gece. daşarda tutmanyň sebäbi karda zatda koýmaga ýer ýokdy misler Ýer sokmaga ýer ýer wa ýokdy. ýok ýer bar. Adyň okydylar, deşe çykaradylar. Örden alyp bu bu wagonçige sokadylar. Wagonçikden alyp bir ýana koýadylar. Daň sagat 4-de bizleriň e, işlemlerimizi yapmaga başladylar. O sur, surata çekip barmak yzaladylar ha. Aha. Ondan sonra bizler vagonçiğe geçirdiler. Vagonçikte hem 3 gece yattık işte. Ondan sonra Tuzla'ya getirdiler. Tuzla'da ben grip oldum. Tuzla'ya geldiğimde grip oldum. Verecekleri hep parol. Ben dedim ki artık dedim parol benim midemi yaktı dedim. Ben dedim doğru düzgün ilaç verin ya iğne vurunlar dedim. Bir kere iğne vurdular bana. Ertesi gün yine vardım. Yine bir, bir de iğne ver vurunlar dedim. Belki yakşı olar man desem beni kovdular. Siziň avukatyňyz ýok muydy? Aa, Avukat ne avukat ya bunlar ta senden pulunu alınca avukat bular. Ýok ya öyle Ondan yalan. sonra beni Malatya 1'e perod ettiler. Malatya 1'de ben şociden bir de avukat tutup oradan çıktım ben. Ne Nasiba, onu hem avukatlar avukatına bir söyleyeceksin bize. Bir sekund. Потому что bar e, bar namuslu, bar e, real advokat bar, i bar yalancı advokatlar bar. Köp adamlar жалуются tuttular efirlere girip bize Tabii rahatlar. ben ben kim kimin kaysa avukatlığını yamaydı bilemem. Avuk, e, Ahmet Altun degeni Yok yok gerek miydi? Yaşulu gerek miydi bir yerde aytma? Просто yok ya. e, Ne ben şurada kimden просто gizleyeyim? Hadi Kimden orayda gizleyeyim? aka. Sa- Bar sadece şu beni deportasyon dep lagerin advokatlar deportumu köpüsü durdurdu yalancı. bitti. Sadece ben deportumu durdurdu. İkinci kez ben dava aç, aç dedim. Bir kere dava açtı. İkinci kez ikinci kez aç dediğimde 1000 TL para istedi. Ataşka, Ataşka, yaş siz benden kettarak da. Bitta Tabii soram tabii. var. Bitta Haydi. soram var. Nime Haydi. uchun siz обратно gidingiz yo'q? Вот честно. Nere? Türkmenistan'a. Ülkenin hemşeri iş yok ki orada. İş Aynen. yok. Nime uchun e, gidingiz yo'q da? Tabii. Ben orada ailemi kadar geçindireyim ailemi. Dört de beçem var benim. Hayit, пожалуйста, sesinizi yapın, потому что yanlarına oturan azı söz sizde. Tamam. Şimdi давайте вот и последний sorak da e, Ataşka aka, Ataş aka. E, siz kaçan aça şurada bolup Турцияда işlep hemme zadyňyz was-was edip bilesiz. Ну, скажем так да, e, yani planınız bitirip bilesiz. Neçe yıl gerek size Turciyada işlemeye? Kemindi bizler hemindi perzentlerimizi bir ok atıp ayağa koyalı son giden biz nasip olsa yurdumuza. 10 yıl yeter Ölsek hem mi? yurdumuzda öleli. 10 yıl yeter mi? Yeter. Neçe yaş bolad şu vakt? Xudanın verdiğinden 55 oladı. Ладно, Аташка, aka, ova. Ben просто aytacak zadım, давайте öyümüzde порядок будем наводить, öyümüze gideli. Düşündünüz? Menem şonu arzu edemem. Menem şonu Şoň arzu üçin, edemem. şoň Kanı üçin bizden berje yurdumuzda hem bir fabrika mı bir işler tek bir şansımız olsa ülke bizler hem şurada hiçbirimiz duracak emez. Soramasaňyzlar bermidi. Bursa'daydım. değil mi? Da o hazır taza mollalar çıktı. Artık Allah'a etmediler. Oturup ova Gurbanguloğa okudular. Ova Gurbanguloğa eşidenden sonra fabrika kurup şuna Bursa'da demiş dediler. Yo aka bir söz alayın da. Vatandaşlar неужели жалко мәзәсләре? Şunday Жизнь теряется, жизнь. deportasyon lagerlarda неужели bir ağız geplemek şunday kıyın şunday 3 aylap deportasyon lagerde yatmak, advokat tutmak, pul bermek, azap görüp işlemek. İnanınlar ki şunca azap görmeye değmedi. Bir ağız geplemek. Ayşe. İnanınlar ki. Спасибо, спасибо Ataş. Ayşe. Aleyküm. Hayit Fabereli Oyacan. Son söz Ses sizde. vereceğim Hayit de. Ben de Ben merak ettim. Selamünaleyküm. Kim uğruyor? Onu soracağım. Okey biraz az oturun. Ee, hatta Nasiba e, Pestakaraş oturanlar var. Можем как-то поменяться. Hawa, Alişer. spasibo size geleniňiz üçin. Hazır şo imin tema gelende koşulyp bilersiz apa. Alişer. Spasibo Nasiba. Selamünaleyküm. Buýruň Haýytow. Aha, aleýkim salam. Ben gerçekten diyorum bak Beşiktaş'ta evlendirme dairesinin yanında alındım hanım bilen beraber. Gerçekten diyorum Çerco'nun özünden ben. Ama Çırağan'da karakolda oldum. Ondan sonra Levent'e aktardılar. Levent'ten de direkt Tuzla'ya götürdüler. Ben 15 gün yattım polis bile kavga ettim. Niye ben eski pasaport ile geldim. 2009'da giriş yaptım. Ben su bu arada biliyor musun? Dedim ki al götür dedim. Yapabilsem dedim. Erkek olsam dedim. Ama şahitim bak. Çanakkale'de oldum. Ayvacık'ta. Allah belamı versin. Bak iki tane çocuğum üzerine yemin ederim. Bak namus şerefim üzerine yemin ederim. Ben gördüm faslı bir kadını nasıl dövdüler biliyor musun? Yeni doğmuş hayvan nasıl gözü açılacak şekilde oluyor ya. Aynı şekilde dördüncü kattan kadını döve döve aşağı indirdiler. Bak bak. Ben 15 gün yattım. 15 gün yattım. Açyk, menem toki görmedim, çesno. Haýytow, men görmedim bu zady. Men utwirjdat edi bilim men görmedik zadymy. No, adamlar aýda otupdylar. Ine şu ýana apam geldi gitdi. Gerçekten ben Nasiba, buýruň söz sizde. Ben inan 4000 dolar para verdim 15 gün içerisinde. Bak 4000 dolar. İki tane avukat tuttum. iki avukatın üstü bile çıktım. Haýytow, wot gara, wot şu azaplar, şu azaplar nime üçin göremiz bizler, brat? Nime üçin, nime üçin bile prosto взять и домой обратно не пойти? Benim su bak su demeyeyim. Ben dışarı çıkma yurt dışı yasağım var. Çıkamıyorum. Biliyor musun? 2020 Neçe ýyl? Iki Ha? ýyl, bir ýyl. Yok yurt 2026'da bitecek. 2024'te yakalandım ben. Ben 15 gün ben avukat geldi. Üçüncü günde geldi. Avukat geldi Çanakkale'ye dedim ki beni dedim türmeye gönder dedim. Ben dedim yaşamak istemiyorum dedim. Verdik bir tanesini var ya sokakta aç kalan hayvana ver hayvan yemez. Tuzla'da da oldum. Bir tane konteynerin içinde 25 kişi kaldı. Biz ayaküstü uyuduk biliyor musun? Bak ayaküstü. Şoňa rağmen, gara, şony bil, bile, bile bile şu zatlary çeke çeke susarak Eke, inanaklamı? adamlara nime kyn? Şunça Susarak. azaby görüp, şunça pul berip, şunça kynalmak, azap görüp işlemek lehçe, çem bir agyz hakyny trebut etmekden. Vidite? Ablam Bizler özlerimiz bu hakkım, ýoly saýladyk. hakkım, ablam hakkım yok. Elimden pasaportu aldılar. Başsavcı İstanbul'un başsavcısı yurt dışı yasağı koydular. Ben çıkamıyorum. Ha bu. Bratov, sen bu zada düşünüyorsam, ýaňy biri geldi gitdi, e, Ataş, e, bilesem näme aýdy berdi. To, что e, 30 ad ya sen aýtdyňmy? 30 adam aýak üstünde durduk. И Evet. ýaň ýaňky gelen Ataş Bratowam aýtdy, to, что adamlar hiç kanaka pastelsiz zatsyz ýerde ýatdylar. Понимаешь? Evet evet. Adam, Biz de понимаешь? И sen можешь требовать, понимаешь? El ele bolsaňyzlar, kança köpçülik bolup bir agyzdan bir söze ine e, bizler adam bizler hakkymyzy istimiz. Pastel beriňler. Ili ýene bir zat ediňler. Prosto el ele bolup sorap başlasaňyzlar dünýäniň dört tarafynda işlidir on zat. Bak öyle bir şey yaptığın zaman Allah belanı versin karantinaya atıyorlar. Ne havalandırma var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Su bile vermiyorlar yıkanma. Bak 2024'te nasıl Usin'le şey gitti ya o zamanı ben yakalandım. Çanakkale Ayvacık'ta oldum. Ben sana istersen videolarını bile atarım. Bak insanlar var ya Tuzla'da Ploşatka'da yattılar Sen biliyor musun? Dur dur. sen Evet, azı hoş geldiniz. Durun. Az bir minut. Ee, inanmıyorsan da tarafını- ki ama soğuk suya yunar edik. Şu derece bok kalasan yerde. Soğuk suya yunasa. Soğuk suya yuvandık. Ana. Biz de soğuk suya yuvandık. Ana. Öz, Soğuk suya. Eke, durun biraz aýdaýyn-da. Öz prezidentiňizlere gerek emesler, öz konsulstwaňyza gerek emesler. Nime nalyn otupslar ki öz ýurduňyzdan trebut edip bilmeýän zatlaryňyzy başga bir ýurtdan trebut edipsler Nime watandaşlar. üçin bizler ine şu hükmetimizden nime üçin treb, nime üçin şoňa жаловаться edip bilmişler? Вот Şu именно. konsullaryň ýakasyndan tutup bilmislermi? Bizler adam suku nime üçin bizleriň Вот давай честно, да? Alişir konsul yok konsul Bir sekund. semidi. Apa, eke, apam, ekeler. Bir sekund. Hayitov sen gördün uzadı. Ataş yankı bratok gördü. Ase siz hem gördünüz apa, eke yanınızda. Maňa garaňlar, sizler çykyp görüp aýtdyňyzlar ýagdaýy. Bir sekund. Konsulstwa tördüňiz bolup baryp, şunaka situasiýa bolup oturan. Ty, maňa gara. Bu ýerde oturanlar adam. Taýak ýesen bilesenmi? He? Taýak ýejekini bilesenmi? Onu Kimden? Konsuldanmy? Bizleriň konsul konsulsumuz seni jandarmalar alıp getirdi. Alişir. Apa, Özel odası düşünmediňiz, katılar. çykdyňyzlar asla. Tuvaletin yanında yasasan. Alişir. Bak ben elimle pasaportu verdim. Çıkarken Çanakkale'de dedim ki Vah. pasaportu ver dedim. Kapıdan çıkmam dedim. Yaş görsen bilerdi. Sana dedi öyle bir işkence yaparım dedi. Ne ölümün ne Ana. dirilini bilecekler dedi. Ya Jandarma eke dedi. garaň halyam düşündürip otmaz. Bizler Pasaportum aýdypmyz yok ki benim. başga bir ýurtdan bir zat trebut edinçä öz ýurdumyzdan, öz konsulstwamyzdan bir zatlar trebut edip bilmisler de otmuz. Halyam Sözüm temaya yetmedi. giren yoklar, halyam deportasyon lagere žalota da tutlar. Vatandaşlar Dur Sultan problema şu, edip bilmişsen, problema şu, edip vatandaşlar bilmişsen. problema şu, Ey, problema mana şu garaňlar, bizlerin ey. prezidentimiz, bizlerin konsulstvamız bizlere e çıkmağın üçün şunday sürünüp yürüpmiz. Sizler şu Ava. adamlara biraz bir zat aydıp bilmeniňizler üçün şunday sürünüp yürüpsizler. Düşünüpsizler şu ona? Ava onu onu bilemez. Şey Alişir, Dur Sultan. Buyurun o yapa geçirez. Ya bizim kam- ya şeyimiz gelmiyor ki konsolosluğumuz. Gelmiyor. Benim için garaň apa siz düş- size mi Öz ayağına düşünüyorsunuz? götürüyor. Apa garaň. Tuzlaya. Hayitov, ine Hayitov bratımız çıktı. Вы, вы суть-то не, не хотите понять. Hayitov çıktı, gördü. Nime de tuttular Ine Ase apa siz hem çıktınız şu yandan. Şu azapları görüp. Lampiçka dediniz, soğuk su dedinizler. Yerde yatma, yine bir zat. Çıkaslar. Bizler Alişir konsulstva gözüm baraslar. görmüp kaldı ben bilesem. Bir Gözüm sekund. görmüp kaldı. İne eşidip siz mi? Siz, siz, Karan siz çık kayttınız ha. Men tutuldum. Abiyandakilere nime bolsa şob olsun. İne sizin hazır ede oturan işleriniz. Düşünüyorsunuz Nime üçün barıp e, hormatlı disler mi? Hormatlı konsul. Video Bizlerde çeksin barmak. 50 o e, Ki, davay, vardık diyelim baranda. Bakarım cevaba karan. Doğan canım, Doğan canım. Gitmeli Onun yerim üçün var, şey, ağzı söz birlik versene bana gerek. tam. Yok yok, onun için ağzı birlik gerek. Ağzı birlik yok abi seninkiler. Orada ağzı birlik yok. Ağzı birlik Bir, gerek. bir Ama Türkmen mesela ursa bak çıktık. ha, bir Türkmen ursa ama Türkmen kaçıp giderdi. Ağzı Ama birlik Haydi bana gerek. dinleyin. ne yıllarda onda Yakacağım. zat yok. Yakacağım dinleyin de. Yakacağım. Ee, Bir sekund. Doğanlar. Düğünde aytacak sözü var. Pajal şon dinleyenler son o yapa size geledi. Getirez hakkınızı Esselamu aleyküm. Aleyküm Esselamu selam. aleyküm. Gowy doganlar, gardaşlar, watandaşlar. Şükür buna. Hemmäňize salam bolsun. Men lişni özüm Ýewropada, lişni öz dostum bir aýlykda bolanda, hakykatdan hem bir aýam bolan däldir, hakykatdan hem urýamşynlar Türkiýede köp gürleseň, öz hakyňy talap etseň, o da agaryň Tümlük rugsady bilen bolýar. tema Ýekeje min, uemez ýekeje tema min, men hazır aýdyp bolamok bizlerin dogan. Ýekeje min bol, men bolaýyn da, şu bolup geçýän zatlar hiç kimiň günäsi däl. Diňe özümiziň günämiz. Biz Ýewropada bolup, Türkiýede bolup, onda munda bolup bar iş edip gören adamlar. Gideliň hakymyzy talap edeliň bir ine Alşir doganymyzam aýdyp otyr, Talyp hemmesi aýdyp otyr. Weý bir bir çukura tüýküräýeliň o. Diňe hakyňy talap etseň şo taýdadam şony ýaly plastmassa zawody açyp bolýar. Her biriňiz açyp bilýäňiz nesip etse. Her biriňiz işli bolýaňyz, ýener bolýaňyz. Gitmek däl iň bärkisi ejiz ejizler bar ejiz diý erkek oglanlar. Sizlere-de degişli mert aýal doganlar size-de degişli iň bärkisi TikTok sahypaňyzda Wideo çekiň, özüňizi görkezmäň. Etaž görkeziň, ýene görkeziň. Biz ine şuny ýaly kösençlik görýäs. Günüjeli göreňizok. Biz hakymyzy talap etýäs. Biz watanymyza dolanasymyz gelýär. Şuny ýaly sowuklarda kösenýäs, taýak iýýäs. Niräň bir itlerinden diýip bir düşündirip ardyňyzy aýdyp bileňzok meň bärkisi. Aýdaýalyň how, gürläýeliň. Вот Haçana çenli beýdip İne, gezmeli? ine tümlük. Haçana şeýdip Şuna aýda gezmeli? oturtmam men. AS, AS, maňa garaňlar. Sizler, sizler neujeli sizler şu özleriniz çeken zadı birine dilisler. Prosto osvещать edingler şu zady. Ady, familiýasy bilen. Gerek bolsa gardianlary bilen. Eý, sizler düşünipsizler, birini terk etdiňizler o. Sizler göz göre göre taşladyňyzlar bu adamlary o. Dym kyn, dym kyn orda, dym kyn. Alyp ketip uradylar seni. Alşirjan iň bärkisi bardyra iň bärkisi gardaşym Serdar Berdimuhamedow Gurbanguly ine şunýalak azaplar görýär iň bär siz bara şuny etmesek biz şuny etmesek bardyra biziň çagalarymyzam şu güne düşýä biziň gören günümizi i geljekki bolan çagalaram şu güne düşýä şoňa bir akyl aýlaýyň how bratjyk. Birazjyk akyl Hudaýdan aýlaýyn. tapar Siz o-da. şu taýda bardyr-a, ýok, Hudaýdan tapar diýip şeýdip, zaten tapar ol. Düşjek ýeri Köp otdur oň ta. garaşaslar. Eý, Ýok, ne ta şiddet düşjek ýeri bilen otdur sizler oň. şu ýagdaýa Ýekeje mun, getiren zat. ýekeje mun. Men gitjek, men gitjek, men aýtjagym bir aýdaýyn-da, janym ýanýar, hälden bäri diňläp otyryn welin. Şunda zat bardyr-a, etmeseňiz, indi siz bardyr-a iň bärkisi çagalaryňyz üçin, özüňiz üçin azap edip ýörsüňiz. Nähili azap berip daban el azabyňyz bilen gazanan zatlaryňyzy çagalaryňyzyň bokurdagyndan geçmeli zady nireň bir awkadyna ýa ýenesine berýäňiz? Ýazyk dämi bu? Ýazyk-ow bul-ow! Utanalyň birazjyk watanymyz bar kemir kendi memlekedimiz bar. Watan Dünýä nide? ýüzünde Nide gazda watan? ýekeje Watan nide? Alişer, Alişer, Sen bir şey watan aýt. soracağım. Ase, Alişer, bir Ase, şey sen şuny soracağım. ýalak bar-a, Watan aýt, Watan aýt diýýäň-ä, Watan aýt diýýäň-ä, edil sen ýalak on sany çykýar, bir sygyr siýdigine müň sygyr taýýar bolýar, on ýalak-da, meniň Alişer, bir şey Watanym bar, meniň soracağım. hakymy talap etjek diýmen. Sag boluň, Watanymyz Taňryýalkasyn salam bolan diňläniňize. üçinmi şeýdip Спасибо gezip tümlük gezip? brat. Geleniň üçin minnetdar brat. Bor, Haýyt, buyur gardaşym. bir zat goşjak bolsaň goş, soň o ýapaga geçirer sözi. Az, az önce bir abi konuştu ya, ayrıldı bak. O günü o günün o balandanı o balandanı o yemeği yemiş olsaydı bu şekilde konuşmazdı. He. А, не- Вот не- Dur, именно dur, bir Haýyt. Anladın? sekund, блин, вот смотри, ты суть, ты, вот суть здесь, знаешь в чем? А? Maňa gara, вот ikimiz Haýytow oturduk da, и, Evet. понимаешь, ikimiz şo aýdaly şo kamerada oturupmyz da, Evet. Dedin и ya men çıkan çykyp başka gaýdaman, bir insanlar. sekund, duruň-la, bölmäň-le, пожалуйста, давай вот эту ситуацию Tamam. представим. Ben, И men çykyp gaýdaman adwokat bilen, или же af bilen çykyp gaýdaman, amma evet. sen galdyň Haýytow, sen şo Evet. balandan ýopsaň, и sen şo azaby görüpsiň, братан. Теперь Evet. смотри, суть ситуации. Men çykdym, owa, men живу. А sen вдруг, черт его знает, çydamadyň, желудок, ýa bir zatlar boldy, kesellediň, öldüň. Сука, это, это, это на моей совести bolady, понимаешь? Если mende, конечно, bolsa şo zat. Düşündiň? А sen Haýytow, братан, тех пацанов, siz apa, şo ýandaky hatynlary, tanagan Owa, bilen owa. adamlaryňyzy Ýok, dogry просто aýdasaň. забыли, понимаете? Вот Yok она ne суть zabılı ya ситуации. padeşke ya ben padeşke ettim ben pul yönettim biliyor musun? Не надо, братан, деньги. Bak Надо, Nina надо. ben Kara- ben ona Batu, dedim ki Azamat'ta bir tane taşozlu bir çocuk ben istişaretle aldı. Malış 92. yıl 92. yıl dedim ki ben dedim avukat parasını da vereceğim dedim. Çık gidin dedim. Maltepe cezaevinden onu oraya göndermişler biliyor musun? Bak ben avukat parasını da kendi üstüme aldım ha. Neçe adama kömek edebildiň şonaka bilen? Haýytow. He, Братан. Elimden elimden geldiği kadar. Seniň eliňden Alişer. daha köp geledi. Kaçan desen, video çeksen, haýyş etsen, ili baryp bir 5-6 kişi пострадавший adamlar bilen baryp situasiýany düşündirip konsula düşündirip aýtsaňyzlar, это более Bizim более konsolosumuz Ay- bizim Alişer konsolosumuz konsolos Alişer yüzü gelmedi. yok yok Alişer yok yok Gelmiyor, ölü Alişer konsolos ölü. yok. Bir Yok. sekund. Давай, yok Alişer yok ben dur sana la. bir şey diyeyim O mi? yapar. Bir şey diyeyim mi? Bak Alişer Merhaba son abi. kez bir şey söyleyeceğim. Alişer Bak selamun aleyküm. ben Aleyküm abi. 2009'da 2009'da geldim. Bak 2009'da geldim. 5 yıl sonra ben Türkmenistan'dan Prapiska'dan çıkarmışlar. Prapiska'da yokum ha. Böyle ne ölü ne diri yokum. Böyle bir şey var mı? Senin senin hökmedin bundan betereme dedi vatandaşlarını. Susma, susma devam etsek bundan beter neyem karaşa var brat. Sen hazır vatansız bol kaldın mı? Ben düşünemiyorum. Pasportun ha var sende bratan doğru mu? Pasportum var. Pasportumda göç idaresi aldı yok. Ortada yok. Bir ikiden de Prapiska'da yokum. Давайте o yapmaya geçirer sözü. Ee, menem bir şiirler kapatayım. Buyurun o Alişer yapar. selamun aleyküm. Hakkınızı yedik. Adıka Karaş brat, пожалуйста. Ýok Atyka sökmäne geldi aýyr ony Alyşir aşakda sögüp otyr ol näçe aňyrdanam Ýa Atykaň ýanyndan sögüp diňle sögüp men gaýtdy. adama sögjek bolamok Alyşir bir soragym bar jogap beribiljekmi? Aşakdan sögüp otyr ol ýaňy. Alişer amma bize Ýa bolýa men hiç adama sögjek däl men prosta Alyşire soragym bar gürlemän duruň. Aýdana. Diňe sesiňizi ýapaýyň men şuňa bir narmanja gürleşäýin goşulmaýyň. Aýt. Diňle Alşir. Seret Nuran üçinä näçe adam türmede ýatyr. Beýdip bara ol halky ýöne iterip boş zatlara gulluk etmäň gaýrat ediň. Şu bolmajak zat üçin hereket etmäň. Giden Nime adamlara bolmaz? zyýan Bana edip dur. ýörsüňiz. Aýdy bul. Özüňiz ölüň özüňiz gidiň beýdip beýleki adamlary türmede çüýretmäňow. Indi aýdyp bolduňmy? Daway men sana Men jogap aýdyp beremen. bol men aýdyp bolamok. Diňle siz biderek adamlara ynandyrmaň siz boş Saga zatlar çekme. gürlemäň. Nime ynandyrmaly? Siz Adamyň bara satyp seret bolduňyz häzir ama. adamlary iterip özüňiz gaçjak bolýaňyz. Şoň üçinem bara adamlary beýdip bara türmede çüýretjek bolmaň Ey gaýrat gümüňi ediň. çek ey. Adamlar Bolýamy? Bir hiç kim sekund, bir sekund. Indi aýdyp Sen bolduň. Ýok. sen Apa, o, o, bir onda minut. Maňa sike berdi geçmiyorsun soragy. sen. Apa, He? bir minut. Maňa soragy Gynalyp berdi. biz Apa. Ayt ayt. Ýo ýaň Ayt Alişer. goşuljak däl diýdiňiz aşakda Konçita. Garaz, Konçita ýene mı? söweseň. Agzyňa sıçaryn ey seni. Sen adam bolsaň Çıkardım. var ya Apa Türkmenistan'ın çıkardım. Uspokojit edin. Çıkardım. Karaňlar. Yok o pituh ne, näme dik gepläwdi. Şu adam Git bolsa kara. biziň bu ýerde näme işimiz bar Bir Alişer? minut. Pizza, Berin. pizza gör, Atys. pizza görüyor musun? Öz milletine böyle bir şey diyor. Bir sekund. Üstünü bulan. Пожалуйста. Yüzünü görsetsen. Ayt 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 ülke. Sesinizi yapsanız da men jogap berin şuna. Karaňlar. Tamam ayt. Tamam gel. Во-первых, Gel Ayşe. во-первых, bizler Ha? talap edip oturan zadymyz hak. Alynan hakymyz, ogurlanan Owa. hakymyz. Onu talap Owa. edip oturmyz. Doğru. Birlik bolaly da oturupmyz. Owa. Şu Doğru aytasan. e, şu rejima, şu şuňki edil oturan halka eziyete e, bizler bile karşı duraly da oturupmyz. İki. Owa doğru. Üçüncüden Doğru aytasan. e, eğer de hakkın üçün Türkmenistan'da bası oturan bolsalar Ine hazır sizler озвучить ettiňizler konsullar bar mıydı? Bizler şu ýagdaýda Owa. bizler Owa owa. vatanımız yok tek. Bizlere eğe Doğru. çıkan yok. Bizlerin hükmetimiz Doğru. yok da oturupslar. Aha. Eğer de bizler aytsak şonu gidip требовать edeli, aglaska berdireli, чтобы şu hükmet çıksın, gelsin halkına kömek etsin. Etmeli işini etsin konce de konцов. De oturan bolsak, bu üçün bas oturan bolsalar bu hükmet gerekmedi. Bu halka, bu hükmet halka ziyan. Ede oturanı zulüm boladı. И все. Yani o sırakların sorağına cevap. Owa bu pra, prostitutkalarning gapirib turganına qarandisa. Git memlekete zorluk çeken bolsan dedi. E sen sike pürtmüsen bu yerdə. Evet, apa durun. Tamam. Değmeň söýsün däýkä hak etdi krisa. Ee, haydi bilediler. Boş Tamam verdiler. ayt. Hiç e, nime, nime Hiç bize bir ağzı birlik bolup bilinmez? Az eşidesiz. Ee, A- Ase apa o, o yapa aytacak zadınız bolmasa Alişer'e geçireli. Yok men aýtdyrym aýtdyrym Men Buyurun o Bana yap, o aýtdyrym yapa. Berinler sözünü almanlar kesmenler пожалуйста. Ee, aydı bolsun son Alişer'e bereli. Ova. Ee, buyurun o yapa söz sizde. Yok yok. Bak men men e, Dur Sultana zat aýyp berdim bolan wakany. Men o ýerde meni vatan haýyny etdiler. Bir Türkmenistan dedim. Halky dedim. Şurada 3-4 aýlap, 6 aýlap ýatjagymyza dedim. Türkmenistan prezidenti dedim. Ýollar açsaydy, 5 ýyllyk deport goýmasaydy dedim. Biz çaňlarymyzyň ýanynda geçirip gerekdik şu wagtymyzy. Diýse sen vatan haýynsyn, sen aktivistsin diýip menden gepleşmäni goýdular. Türkmenler Bak faslar var. O yerde faslarin birisini bir zat değil. 10 sany fas senin Vot, üstüne. vot, vot. Sen Vot Türkmenin o yapa, bravo. senin Ana. Türkmenin bir zat değilsin. Hemmeler kaççı mı? Beni hiç kim Ana. zorlamıyor. Gördün Alişer. Sen Ase konsus apa durun durun aydı bolsun. Sen dediler konsus sayamalayacak. Sen nereden çıkarmaz edecek dediler. Birisi dagy men diýdi Çärjewiň diýdi prokurorynyň gyzy men seni konsulstwa ýamylajak. Amma men ondan öňje çykyp gaýtdym. Oý abla bir Men saniye af bir saniye af bir bilen şey çykyp söyleyeyim mi? gaýtdym. Oý abla Bunlar galdy bak ko, prokuroryň gyzy ko, içerde galdy men çykyp gaýtdym. Alişer podожди. Meni Давай var вот ýeke это gözümi goýdular. şu именно Oýapanyň aýdanyna koşjak bolsaň remarka koý. Soň Allah. söz sende. Remarka koý только. Kysa Okey. i дальше Oýapada. Koý. Buýur. Şuň ýaly konsolostwa şikaýat etjek konsolostwa çagyrjak. Wot konsolostwanyň getirmeli usuly. Ama uje Oýapanyň bir ýanda bir özi. Arkasynda hiç kim ýok. Gara Alişer. Gördüň? Agzybirlik gerek jan dogan. К сожалению. Да, Devam. есть такое. Oýa Oýapa Ýanymda devam bile ediň. ýatan gyzym bar, mana hemme zada şaýat, şu gyz bilen bir ýatakda ýatdyk, bir ýatakda Biram şeý pars farsylaň neme prezidenti aýdypdyr şeý diýipdir. Meň ülkäme öz watandaşymyň hiçsi öz razyçylygy bolmadan deportsyz girmez diýipdir. Hiç kim farslary zor bilen deport edip bilenok. Her kim geljek bolsa öz islegi bilen gelsin diýýär. Hiç hiç bir türk nemesi farslary biz biz ýaly türkmenler ýaly sürpriz depordam edenoklar. Farslylar hiç zadam edenoklar. Super, да? Вот, Ya şu пожалуйста, aýak Ýaňky eşen Gurbanasosik jandarmalar ADK. Alişir. Ya Ýaňky Alişir. ADK jogap şu. Alişir o ýerde men gelen giden Tuzlada bir nämeden soradym. Siziňkiler diýdi, siziň prezident şöýde otyr diýdi. Agzy burnuna bantlaýyp awt samolýoda ýükläp goýberdik Türkmenistana çenli äkidenlerimiz bar diýdi. O erkek bir oglany o garaňkylyga çekipdirler dört-bäş urmaýa diýýär-ä. Tamam aýallary uranyp sögenoklar özüň otursaň. Ama erkekleri urýalar. Bir erkek urupdyrlar. Hany nirde urdum men seni diýip dawa edip Olýa Olýa häzirki gyz gelip ýalan gepläp dur-a uranak diýip. Ýalan geplänini indi ine Ama gördüň näçe Ase, ýatyp gelen. Ase, может, Urýa urýa urady Görmedimi? Bellisi urady. ýok. Ýok, garaňlar. Bir zady görmeseň, dokazywać edip eliňde bir kakoýt argumentiň bolmasa, Men тоже aýdyp özüm bolmaýar. gözüm bilen gördüm No, rus erkeklerini urganyny. Baklaşkany baklaşka bara baklaşkany suw bilen aýakyňy teýine uradyla. Yz kamasyn dä. Senjemi? Wow. Это Alişir, серьезная вещь, güvenlikleriň yo. özi aýdýar, sizler aýal maşgala Özüm bolmasa gözüm özleriniz bilen bir tane gördüm. Özem baklaşkany kyzdyradyla i suw koýup teýine urady ökjesine. Men özüm gözüm bilen gördüm. Allahym ýa Rabbim. Spasibo size. Şu ýerde Alişere hem bereli sözi. Alişeriň hem goşjaklary Leki bar. örde Alişer geplesin. He. AS. Ýalgan geplemesin urmady. Ýok ýok AS. Al siz assasda bu efirlara birinji gezek girişiňiz al assasda öwrenesiz. Owa i bizleriň samyý aktiwnyý bitte Alişir, Alişir. zadymyz bolasyz. Owa owa ýapar. Konsulstwo, konsulstwolar bar ya 4-5 sany adam saýlap äkidýär. Iki hepde gelse, bir hepde gelse, ikinji hepde gelenem ok. Saýlap saýlap al gidýär, gitjekmi gitjekkäm. Pasporty ýoklar al gidýär. Gitjekmi gitjek dälmi? Seniň açlygyň bilenem iş ýok, doklugyň bilenem iş ýok. A soň biz meselem men Kutahyýa gitdim, yzymyzda näçesini sürpriz deport ederler. Awukadyna 2000 dollarlap pul tölän ýagdaýynda. Oý apa, a nimäge görä seçediler şonday adam? Puluna Oý görä. abla sen sen seň adwokatyň kim? Ýa meň awukatym bilmeýän Ýok, nämä görä Aýdym seçýärler? gerekmidi bärde adwokatyň adyny aýtmak. Tamam oý apa, spasibo. Köplemani sürpriz deport edenleri hany adwokady birinji dawany açýa soňkany açanok bilenoga hiç olar içerde otyr. Näle Şoňa açana? görä Sen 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 dawasyny açanoga açmak dawa açman zorunda ki. Ama olar bilenok içerde otyrda. Telefon bilen mesele Kutahyýada Ony telefon bilen ýap 3 minut 5 Senden günüň senden içinde. aldy mı pul? O saňa bir ýyla çenli adwokatyň arkaňda durmaly. O gerek däl. Ýa maşennik awukatlar kän. Köp köp. Maşennik Olaram öwrenşeninde Tamam. türkmenleriň maşennik. Сделаем так, gyzlar. Alişere sözi bereli. Buýur Alişer, köp garaşdy. Realno oý apa ýaňsysyňky tek. Buýur Alişer. Selamünaleyküm tazdan. Waleýkim salam. Коротко, коротко пробегись. Я в тебе уверен, то, что ты сможешь, Алишер. Buyur. Dogi, men ene janly ýaýyna girip zat edemene. E, meniň dostlarymdan zatdan izleýänler bolupdy. E, zvonok ededilerden, Eý, sen nimiş etdiň, sen Türkmenistany Türkmenistany ýagşy göretdiň-ä, sen Türkmenistan üçin öljekdiň-ä, sen Türkmenistan hakda wapşe munaka geplemitdiň. Neme? Dedim, men Türkmenistan hakda hiç zat demedim. Türkmenistan halyam maňa gerek, men Türkmenistan üçin halyam ölemen. Men realny bir şu parahorlugy kim bolsa şo isterse Serdar Berdimuhamedow etsin men şoňa atam dimen. Isterse Berdimuhamet ýok etsin men şoňa atam dimen. Ýurdy kim düzeltsin men istediği zady arkasyndaýym ama birtdesi bir düzeltsin ýok etsin. Neujeli beş hekim bar beşden birtdesi çykyp bir düzeltip bilmedi. Nalogowy neujeli işlemedi. Şuny aýdaman Gara dostlar zwonoý ededen sen nime katyşypsan zat a bir hiç kim zwonoý edip blet Alişer malades dogry edipsan demedi bara. Bir az bir da bu luçi çujoý adamlar ýazady doge hä şunaka ýaýyn bolanda meni hem çagyr ýazdy. Aý çagyraman gelediler görediler. A bize razar ene şunday sykyşdyryp sykyşdyryp barasan hökümedi hökümet dedigiň ýa seniň istedigiň gibi bir şey ýapajak ýa-da kenara çekilip başga biriniň ýapmasyny bekleyjek. Bizler sykyşdyrmaly. Sykyşdyr otupmyzam asta-asta köpel otupmyz saýamyzam köpel oturan ýani inşallah mundan soňam daha-da çogalyrys. Beçeler agzybir bolaly. Maňa bir lýuboý bir prosba bilen geliňler. Men köp saýda Alişer gidiňler dany ediňler. Gidemen. Men büyünem gidemen edemen meniň bir özüm hiç zat edibilmen janym doganlarym janym türkmenlerim. Hiç zat edibilmen men bir özüm. Men şu günem gidemen, ertem gidemen, hazyram gidemen. Men bir özüm isä Gitmäge gerek ýok, men pikirimçe, потому что şu gün şu ýerde, şu ýerde konsolidirowаться edip bilemizok. Konsolidirowаться diýende, men men считаю пока hiç kim misada taýyn emes. Alişer şonuň üçin пока я думаю рано говорить про это. Но опять-таки выбор за тобой, gitjek bolsaň bratan, можешь И ехать. plus şu zatda bizleriň ata babalarymyz ýa bir ondan öňkiler ýurt dyşyna gelipmi öý jaý saldy? Ýurt dyşyna gelipmi ogluny öýlentirdi? Ýurt dyşyna gelipmi beçelerini bakdy? Janymda bir de on ta, on bir ta, on üç ta beçe bakardylar o. Bizler iki tane, bir tane bakyp bilemiz ýok. Eý, plus birtesi ýaňy iş berseler işlesek dedi Türkmenistana gidip-de Türkmenistanda bir normalny bir suw edaranyň zatlaryň müdürleri zatlary işden çykyp otpuska dep çykardylardany bir otpuskasynda Tursiýa gelediler işle bolsa işlediler bolmasa gidedilerden şo işde işleberediler. A bir çykyp gaýdypdylara bar işden. Çünki iş aýlyk ýeten ýok aýtsada. Dogry aýdypsyň Az sen bir bilen bolaly polnusty beçele az gatnaş. bir bolaly ýagny daýa da ýoga ýok dep Hawa. biljek bolsak bu ýola çykaly ýagny Minnetdar bir saňa atdaş otwečaý at duşy Aý ýesli be. wot wot şuny ikitäk sen ikitäk bir ponýatiýaly i düşünen halkymyz köpüräk bolsa watandaşlarymyz içimizde power bizler mnogoýe pomenýali by. Spasibo Alişer. Dogi men öňem aýtdym. Öňem aýtdym bir gezek şu girdim ä dokumentimi uruş edip alyp çykdym pul pul bersem beş minutda bolady uruş etdim on minutda boldy toka boldy deşere çykdym nanym ow meni aldym neujeli meniň arkamdan bir ýene birtesi ikitesi girip daway mene meniňem dokumentimi ber dip uruş etjek adam ýokdy şo ýanda men bir ýandaki hatynlar üçinem eli beçeli uruş etdim ýaşulular üçinem uruş etdim Da uruş etseň bol oturan, ýyglamasaň bolmy diýse. Ýyglamadyk beçe emjek ýok. Spasibo Alişer. Sözü Okey. geçireli brat. Minnetdar Mayli, saňa. I hormatly watandaşlar, hormatly YouTube. Sizler meni görüpsizler. Pažalsta 73 adam oturan 21 ta laýk. 40 bolan ýok. Pažalsta basyňlar laýka. Это бесплатно. И спасибо Alişer и Robin Good Buyurun Haydi e, görüşürüz. söz sizde. Spasibo Alişer. Minnetdar. Sen samый активныйсың biri отвечаю. Men seni с удовольствием alamam desem Karp efire. koyar men like basın. Eyvallah brat. Minnetdar. Spasibo. Buyurun Robin Good. Salam aleýkum. Ve aleyküm salam. Alişer eke ýagşy ýagdaýlar. Minnetdar. Allah razı olsun. Elleriňize saglyk, agzyňyza saglyk. Eyvallah brat. Nime koşasız yankı eşiden zatlarınıza? Prosto mende vzryw mozga boldy bara. Hiç Edil özi mende-de şol. Mende-de şol. Добавить нечего. Üstüne koşa koşa razat ýokmy? Eý, umuman ýagdaýymyz bu halymyz hakykatdanam bir nägile dogan dogana düşünmez ýalak bir hala geldik özi. Dogan doganyň diline düşünenok. Ýöne inşallah bir bir gün geler özi nesip bolsa iň ýakyn günlerde gelmegini dileýän Allajandan. Bir sag-aman gitsek, barsak, hawa, bir dursak erkeklerçe hawa. Bu etseler-ä ýaňky neme Alişeriň aýdanyna menem goşulýan. Prezidentimiz diýse, hany maňa şunçarak wagt bolsun, hemme zat düzetjek, hemme zat gül ýalak bolar diýip sözünde durup edip bilse, onda dogasy edip bilmese, onda ýöne 100% meň meň öz nemem mneniýam öz garaýşym ol bir skaska. Yani вот aýtýan däli da вот ty powerişь sen çürik alma ýep gördüň ýe bilmiseň çürik almany dogrymy içi kurtly. Hawa çüýrük almadan ýa çüýrük çüýrän tohumdan gaýnan nemeden kök gögermezleý. Вот и вот и все понимаешь. Bular başarmady ki. Men в них не верю. Halka ynanmaýan bular. Hiç kim. Neme diýjek boldum ýaňy başda gelip giremde. Buyur buyur. Ýaňky ol Adaka geldi, ondan ýene bir zat geldi, hälden beýleki Abdyllaňka-da girdi, Nur agaňka-da girdi, obşim girip şo öz nemesini kaça edip aýlanyp ýördi araý. Adamlaryň beýnisine neme girip welin. Eger-de şu adamyň aýdanyndan, gara, eger-de şu adamyň aýdan sözünden çekinip, korkup, a, basyp oturdylar, a, u, korkan bolsa, Men bir zat düşündirip bilmen, islerem oturyp düşündirip bilmisler, как общество düşündirip bilmiz. Düşüneseň? Потому что unda ýok вот этот вот это понимание, то, что, сука, sen adam и хрен из два что-то смогут сделать, понимаешь? Düşündiň? Понимаешь, это блогер, бля, men общественной деятельностью занимаюсь, с людьми общаюсь, понимаешь? И her kim мнениесini soraman, bir какой-то ýalan bilen dogrynyň arasynda halk bilen просто общение, понимаешь? Если люди этого боятся, то men nime diýeýin, брат? Robin Hood. Вот как-то вот так, Ну брат. да, правильно. Спасибо Правильно saňa, говоришь. брат. Minnetdar. Owa. Ýagşy, haýyrly geceler. Sag bol, brat. Sag bol. Za, za, ene sizler adamlar bizleri, честно aýtsam, meni motiwirowat edediler. Ну, какой-то путь görünedi bara. Спасибо, брат. Elhamdülillah. Sorag belgisi geldi. Sorag. Buyurun, sorag. Söz sizde. Bir minut gelýän diýip ýazypdyr aşağıda. Okey. O, oňaça Cesur'a geçireli. Cesur, buyurun. Men siziň sesiňizi ýapantym ýaňy. Звонок geldi size вроде бы da. Sesiňi aç Cesur. Buyur Cesur. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Buyur. Kanday sen brat, normalny mı? Şükür brat. Minnetdar. Seni soramaly. Спасибо, bizem Daşoguzdan. Eyvallah. Swayak, Swayak. Aha. Раз, вообще Türkmenistandan bolsaň boldy, brat. Свояк Да, да. считается. Да. Welaýat meni меньше интересует, братан. Kaýsy welaýatdan? Да, спасибо. Buyur. A tak, eee, bizim durmuşumuz bu durmuşta kany bolup batyr bizler haýranmyz bizler bar o. Biz son nere batyrmyz mesela Alişer bratan. Bize Türkmenistanyň boluşy вообще блядь. Oýlap garap görseň. O sorag Virus- Alişer emez, o sorag başga bir ýere soramaly. Подожди, Alişer. Alişer nereden bilsin onu? Alişer bilerdi. Gel kara, Cesur, давай вот честно, да, брат. Sen hazır вот men bolее чем уверен, sen Tursiýada dogrymy, brat? Cesur. Evet. Doğru. Sen Tursiýada ýöräpseň. Men öýlenen bolsaň seniň beçeleriň Türkmenistanda, dogrymy? Evet. Minimum 5 ýyldyr gören ýok sen. Samый minimumy. 5 ýyl beçeleriň bilen görüşen ýok. Evet. Sen жизньдан довольныmy? Ýok, ne доволен. Kim düzedi biledi seniň hazyrky situasiýaňy? Hiç kim düzeltip bilmez şunu. Düzedi biledi. Özüň, öz eliň bilen düzedi bileseň, brat. Özüň düzedesen özüň. Düşüneseňmi Cesur? Поменять свою жизнь. Ýok, bize ine ine şu meni бесит, ine şu söz. A bizler nipşedi bilemiz. Браток, gara, inagda bilesämi? O beşinji toçkaňa bilesämi? Içiňden bir zat çykjak bolup давить ede diýä. Şony saklabilmek ýene hem seniň eliňde, dogrymy? Dogrymy? Правильно. Или Правильно, doğru. обосраться ýolda, или hem şony реально tutup ta дальняга barynça sen tutasaň, понимаешь? Понимаю. Situasiýa Да. такая, братан. Hemme zat seniň eliňde. Agzy birlik. Da. Biriniň e, derdine сопереживать etmek и просто-напросто e, mesela просто элементарный zat aýdyn. Men постоянно aýdy gelemen. Ýedi ta watandaşymyz öldi. Ne prezident, ne bu блядь arka dağ içine sapok. Hiçbirisi bizlere, bizlerin halka başın sağ olsun demedi. Azerbaycan Azerbaycan samolyotu düştü Rusya'da. Onlara başın sağ olsun dedi. Ama bendeçilik dedi. Daha doğru etti. Ama bizlere bizlere gelen de yok. Amerika'da samolyot düştü. Amerika'da samolyot düştü. Ha, vertolyot bilen bilen nime? Vertolyot bilen bir zat çakıştı. То ли самолет bilen vertolyot mu не помню. Сразу başın sağ olsun bendeçilik. Bizlerde 7 adam ölü, ölü gördü. 50 adam ölü gördü bir günün içinde. Hiç kim hissat demedi браток. Zatda avariya boldu. Bizlerde soldatlar bir maşın soldat öldü bile. 20 adam. Bizlere başın sağ olsun diyen bolmadı браток. Bizler просто-напросто хотя бы özümüz bir-birimize hormatly watandaşlar başymyz sag bolsun. Bendeçilik bizleriň ýetde watandaşymyz ýok. Şuny hem aýdy bilen ýok o bizleriň обществonyň içinde. Aynen Как başymyz будто sag бы olsun. şu tok aktiwistlere gerek, понимаешь? И Dogi, tok üç mü- осуждения girdik bizler şu üçin ayrı efirler açamız. Ara nas осуждают ara sizler вы кто ara ço ölmedi diyenler var ara. Bilesem как это бесит. ey. Prostoy primer bugün 19. fevral. Baydak bayramımız. Sapar Murad'ın hem doğulan günü. Sapar Murat Ata Aha. yazık. Yani burada Mustafa Kemal'i köp adam yaman göredi, köp adam yaxşı göredi. Şonun şanına, zadına hiç kim hissat eden yok da. O, yani az bir dik. Ya bir, bir- kim kim pazrat etti bugün Baydak bayramımız kutlu olsun dedi. Türkmen Yok. halkyna şu gün men клянусь men görüp oturan situasiýa mene да давай честно будем да говорить только деньги kerpiç meniň ma maşynyň motory buzuldy pul uzatmaly oglum okady oturtma e, mu beçelerimiň e, mugalymy kraska sorady e, şkola remont etjek bolup oturan или же şuba uzatmaly mugalymyna beçelerimiň ýagşy bahasyny koýsun блядь вот эти никакой праздник братан о чем ты говоришь а? О Aa, чем yağış ты yağ, говоришь, ya, блядь? yağış ya, yağış yağ oturan tamından su öte oturan. Ine bizlerin problemamız şu. Doğru. Değil Bir de Doğru. yani ayttılar aktivistleri tutup alı gidip oturan sizlerin gepleriniz bilen yani nime. Keşke tutup alı gitsinler ya. Realni. İçeride moşt köperlerimizden içeriden çıkamız. İnşallah yani hemmemiz tutup alı gitsinler ya. İçeriden köpelerimiz içeriden çıkamız. Kimin nereden çıkacağı bellemez. Nasip olsa. Uzatlardan korkmasanızlar ha. Garanlar, bile men az Şona bilesen, açık buldum da, gene Dogi. bir şunu озвучу da, garanlar, bu az hazır gözünüzün önünde bolan scenany aýdyp beremen. Все жалуются, говорят, да, то, что э, консульство, э, ýok, э, deportasion lagerde uradylar, depediler, su, su, soğukta koýadylar. Ýene bir zat edediler. Все там невозможно dediler. Ребята, a sizler почему bizleriň вот это Berdimuhamedowlardan, bizleriň konsulstwadan, вообще bizleriň hökümetden gidip şo zady aýtmyslar, şo problemalary. Nime üçin хотя бы media sferasynda eliňizde her kimiň TikTogyňyz bar, çykyňlar aýdyňlar. Aýdyňlar ki, şoňa çäre tapylsyn. Sizler çykyp aýtdyňyzlar, u ýanda kalanlar bar. Govorite pro это. Govorite pro это. Net. Bilesenmi nimşe dediler. Bilesenmi seni tapadylar. Bittesem ine Haýytow bratymyz oturan şu ýerde. Bilesenmi nimşe dediler. Alişer bir şey diyeceğim bak. Faraplı bir tane sporcu vardı. Öz yeğeni bilen spora çıktı. Faraplı bunun yeğenini öz torununu yeğendi biliyor musun? Faraplı. Ne yaptı? Aile ortadan kaldırdı. Yok şu an. Ne ölüsü ne dirisi. Niye yeğenini yendiği için? Dünya şampiyonu olacaktı çocuk. Ne oldu? Kim aradı, kim sordu? Sadece bunun cevabını ver. Bak, bak ben 16 yıldır, kızım 15 yaşında, ben 15 yıldır kızımı görmüyorum. Ya sen Ha, bunun Erdoğan'a cevabını ağlama. ver. Vaktik, vaktik, vaktik da e, Haytbayev, Haytbayev bir sekund 15 yıldır senin kızın var. O честно, yenge yanında mı Türkmenistan'da? Türkmenistan'da. Nedavno 15 gitti, yıldır 3000 yengeni dolar. görmedin Ben mi? 15 yıldır yengeni gördün mü görmedin gördüm, mi? nedavno gitti. Yakında, ya, yok yakında gitti. Yakında gitti. Yakında Ya şuna gitti. riz desem eke. 3000 Ülke ülke bilmem da ketten Ha? bilmem sen. Siz mi sen mi? M86 Sen benden kettesin. Yok sen sen kette benden. Hayır, Ben hayır. seni ben seni tanıyorum ama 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 ben seni tanıyorum. Ben seni tanıyorum. Nalüso gelsen beni tanırsın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak benim yaşadığım günü sadece Allah biliyor. Ya Anladın? Allah yardımcın olsun Bak brat. TikTok'a Ну, поним... Ты sen одно не можешь ben понять, братан. У тебя ben verdiği verdiği bak inan ben şu an Destirhan sofranın başında oturuyorum. Ben sadece parasına bakmıyorum şu an. Saat sayıyorum, günüm geçsin diyorum. 2026 gelsin. Ben böyle aldığım parayı var ya Türkmenistan'da bile alırım. Anladın? Ben sadece yurt dışı yasağı koyduğu için ben kendimi suçlayarak geliyorum. Evlatlarım sadece evlenecek. Şu an evlenme zamanı. Çocuklarım büyüdü. Ben zayiatım ben böyle biliyor musun? Mecbur tutuyorum kendimi. Yine mecbur. Eğer Türkmenistan'da ben sözüm alamazsın bu aylığı olmazsa Ramiz. Türkmenistan'da alıp bilen he? bu aylığı. Türkmenistan'da verecek aylığı alıp İş, bilen yok. İnşallah. Buradaki aldığın ne olacak? Dolar olmuş 37 lira. Neyi? Neyse, spasibo sana. Bana Bara sen bana bana Kürt bana Kürt filmi burada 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 eziyet çekip burada gidip balanda yiyip burada gidip yerde yatıp durup yürüdüğüm sürece eziyet görüp işkence gördüğümde ben giderim ülkemde çoluk çocuğumun yanında olurum daha iyi benim için. Niye evlatlarım yanımda benim. Haytbayev, bana Anladın mı? Tırma, брат. Да, есть у тебя такие проблемы. Да, minlerce adam şunaka problemada. Ты сам, братан, kara sen. Azı şunda ağzını doldurbaydı opsan da inan bana eğer de sende şu ine bu çıkmama kararı bolmayan bolsa sen yine bu pastaralsı bir sen şurada kalmaya canat ettin. İyi, ben более чем уверен. Eğer de насчет Aynı этого şekilde поговорить, aynı смотри. şekilde Haytbayev, брат, bir sekund. Потом можем поговорить, брат. Hazır Babura и бла-бла geldi. Hakkını yemeli. Tamam. Время, Tamam. время деньги, да, брат? Давай дадим им. Бабур, buyur, брат. И, кстати, Ağam просто bana kiçkine anons edin. Валейкум салам. Э, YouTube, пожалуйста. Basınlar şu like'ı. Basınlar şunca 89 adam oturupslar. Я вас очень прошу. Basınlar like'ı. Hayto Benden, ağam böyle benden başka kimse de basmıyor. Ben Yok, basıyorum. böyle e, 26'sında YouTube'da hem gittim bir oturan bu diyordu. translyatsiya. Buyur Babur. Hayto böyle 2026 hem gelir nasip olsa inşallah gidersin. Yöne belki gelmez zar olarsın. Ben de sana aydayım. Ulan Yok sen Aylığı inan alıp bilen inan e, Inan abicim toprağını var ya, toprağı var ya. İnan üstüne basın ya. Artık nelet oldu. 16 sene oldu ya. Gerçekten Ba- diyorum. Babur sen sen doговаривай не надо e, cas- e, zady Haytbaýewi çekme. Sen e, prosto şu zadyň üstüne Canım, ben canım Ama berdi tuttuğunu. Canım Ýene berdi. menem goşulaýan Alişer. Egesi berdi tuttu. Ama Canım berdi. adamlar gorky otyr bar. Şu bilen mena Dursoltanyň ýanynda hem Evet. biri çykýarsaň iki geplep Rezo gyzy tanaýan da ýany ýanynda aýda oturmaýyn diýdim. Ala körüpli gorkýa. Ýa sen tana otyrsyň Alişer meni. E, Soň iki geplep zat başladylar da. Ala iki gep gerekmez. O ogul beçem ýerde hem ogul beçe bolmaly. Berde bir zat, örde bir zat. Bakan gerekmez abi. Şu 100 dolar dedi, günün gör boladı dedi Türkmenistan'da. Ben hem dedim ki taze geldi bana 3 peçem var düşündüm şuna şuna yağdı. Dedim de son adın aytırma zaten son imsin bol başladı. Başka şöyle gepler. Bolan yok şu Türkmenistan'da 100 dolara yaşap bolan yok. Babur bitta soram bar brat. Kim şuna виноват? То, что sen Turciyada ýöräpseň. Ay, kim günahkar oldu? Yukarıdakiler günahkar oldu. Ýokardakiler deyince o, Allah Tagala bolamı? Kim bolady? Nime Yok, bolady brat? minister, sinister, ama prezident, oğlu, başka kim günahkar oldu zaten? Eyvallah, eyvallah. Olan buyur, Ular şunaka olan sistema kurdular brat. Da prosto e, şu zady bellep öteli de. Şular şunaka sistema kurdular, что bizler şu gün e, по собственному желанию ova çıkamız и şöylerde şunaka kazanç edip ýöräpmiz. Düşünesem, i bilesenmi? Ine şu azaplary göremiz e, deportasionny lagerlarda kaçyp, bukulup, e, azap çekip e, ýöräpmiz. Bize pikir edemiz şu bolmaly istek, понимаешь? Но e, hökümet bize обязан. Вот это запомни, Babur. И sen e, taza gelmeye başladın bu efirlere brat. O, пожалуйста, köp brat. Evet, evet, teyze de 3 yıl olup geçti. 3 yıl. Sizlerden öncekilerim tanıyordum ben. 3 yıl olup geçti. O, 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 onda Sen Babur benimdekiler kime? benim efirleri bilesem это Var как var. o. три года, да? Elinde. O. Сделаем так, Babur. Yok toka yok biz hemen günahımız var toka. Bize, bize ey основном bizlerinki %90 yok 90 desen boladı halkın Aynen günesi. hakkımızı talep edebilimiz, aydı bilimiz kime dese o. Bir zat Ay hayran kalyan da şu zat var anneme. Koyun ava sığır zaten aç susuz koy şöyle meleye bağırya hakkını al ya ot su yem ver ya. Ну, короче, да. Sen понял, да, суть ситуации, Babur. Minnetdar sana, брат. Ava. E vatandaşlar məni takip etseňizler hemen taza hesap Ha, açtım. Bu kстати, tazası. e, hormatly vatandaşlar, ýaňy 300 ta 350 tam 360 ta подписчик wagty aýdan bolsaň da, hazır aýda otursaň. Ya bu birinci Bu Sultan takip eden Tagan ben onu yani girdim taze taze eski de Ova. bant ettim sonra. Taza kanaly akkaunty, пожалуйста, şu kanalyna подписаться ediňler. Ova. И şurada bla bla geldi. E, buyur bla bla. Это тоже у нас e, хороший bir человек и уважаемый. Ben da sağman sizlere iyi yayınlar. Sağ ol İnşallah Babur. işinizde üstünlük. Bolar bir İşimizde zat de, nasip işim, olsa artık inşallah. işinizde emez, işimizde de. İşimiz. Salam aleyküm. Ova. Спасибо, Babur. Buyur, buyur, buyur bla bla. Hemme salam aleyküm. Aleyküm salam, брат. Aleyküm Ee, Saman oturupsuzlarmy? İyi yayınlar. Алло. Да, да, да. И что? İyi yayınlar. Мен- Меня слышно? Еще Да, раз да, мен- да. Спасибо, Да. брат. Ай, начнем, начнем с закона, а, Алишер. Закон у нас такой, чтобы президентом стать, да, безвыездно в Туркменистане надо выхо- находиться 15 лет, 20 лет, ну, кто вот знает, вот, э, кандидат в президенты, что кандидат должен безвыездно находиться 15 лет внутри страны и где-то Бла, 40 бла, бла. лет Стоп, должен стоп, смотри. работать э, на государство, государство. Одну секунду, одну секунду перебью. Senin sesin gidip gel oturan Мен- брат. мен- я, я сейчас объясню. Алишер. Я, Ben я düşünmedim. объясню сейчас. чего. Тебя не слышно. Bölünüp bölünüp gel oturan брат. Bölünip geliyor. Сейчас нормально. Погода плохая, şonuň üçindir. На чем, на чем меня слышно? Bölündi, тебя не слышно вообще. Ушел ты куда-то, бла-бла. Kanun mysal üçin Türkmenistanyň prezidenti bolmak üçin на государственное работать минимум 40 лет, то ли 45 лет, и э, безвыездно должен находиться 10-15 лет человек. Нет, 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 бла-бла, брат. Бла-бла. Ses ýok. Alo. Ses ýok. Ладно, Kesik kesik geledi. Просто связь, связь ухудшилась. Да, да. Ладно, тогда так сделаем. Бла-бла, Haýytow, sorag i şu ýerde oturan hemmäňiz diňleýjilerimiz. Alişer ben sana bir şey soracağım. Sen nerede Türkmenistan'ın? Ben Nereden? sana... Evet, Zakayt dedim ben senin yanına. Türkmenistanyň nerinden da? Işlemindi Doğru ýigitler mu normal düşündüm? işlep tutmam. Evet, evet. Ýok. Geldi az sesiň ama. Yaman yüzünüzden konumu da ben senden soracaktım. Çarjow, Çarjowdan Bahar mikroýondan. Tamam. Ben sentral mikroyondan. Zakayt edemem sana. Tamam. Личка gel, пообщаемся, никаких проблем. Men редко кому личка отвечать edemen. Ben Vay. Tropika'da, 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 Asya'da ben kök gezdim de o yüzden baktım. Ben, Neçenci sen? ben küçüklemem biraz 89. Men 86. Yok yüzün yaman znakomu. Çarjow kiçkine ýer. Ben Zakayt Где-то ama yok. пересекались o. Где-то Может пересекались. быть, может быть ben senden oturmuşum da var da yüzün yaman znakomu. Может быть, еще э, habarlaşamyz aly. Meyli. Короче, короче, сделаем так, ребята, men чуть-чуть подустал. Hawa. Tamam. Ладно. Hemmäňize спасибо, то, что geldiňizler, то, что goşuldyňyzlar Hawa, и, и высказались, да. Hawa, Her kimiň özüniň точка зрения sy и мнения sy bar. И спасибо вам, то, что поддержали и лайк basdyňyzlar. Hawa. Это тоже э, поддержка. Комментарий ýazdyňyzlar. Э, Извиняюсь, YouTube, YouTube, извиняюсь. Men э, полностью обработаю все. И men э, вообще по-другому буду вести, иншалла, э, bu efirleri. Будем по-другому делать. Вместе будем расти. И э, minnetdar sizlere. Allahıma şöhrat. Türkmen halkyna şöhrat. Meniň подписчик laryma şöhrat. Halkyma şöhrat. Aktiwistlere şöhrat. Beçelerime şöhrat. Sizleriň beçeleriňize şöhrat. Ene ataňyza şöhrat. Eyvallah. И bilesizlermi? Hemmeye şöhrat. Ama Gurbangulyga şöhrat demek zapadlo. İnşallah. Düşünesizlermi? İnşallah. Berdimuhamedowlara şöhrat ýagdyrmak zapadlo biliňler özüňize hormatly Türkmenistan halky. İnşallah. İnşallah. Спасибо всем. Hawa men efiri ýapaman. И indiki Давай, efirde görüşinçä. Bugün просто açdym. Indiki efirler daha интереснее, еще лучше bolady. Подписывайтесь. Обязательно подписывайтесь. YouTube подписывайся. TikTok подписывайся. Спасибо ýapdym Ладно. efiri. Indiki efirlerde Давай. görüşinçä.